Tədili bellemeyen. Çünkü bu gecede edilen haram günah işler yılın hiç bir gecetinde edilen değerler. Täzilin hem aslını izarlasak gadim döwürdäki köp hudaýlylyk ananysdan gelýär. Ýagny Hristiýanyň bayramydyr. Inni pikir edip görüň. Musulman däl birisi musulmanlaryň bayramyny belläp bilermi? Diýsek, kapyrlar biziň bayramymyzy bellese-de biz olaryň küni bellemegimiz dogry däldir. Хуй плет, юбаны, пожизно канчита, эджин, таким. Assalamu alaykum hormatly ýerleşler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2026-njy ýylyň 1-nji ýanwary Ada Türkmen kanalymyzyň garay şepleşigi. Nä görüşüňiz ýaly garay şepleşigini men 1-nji ýanwarda şular ýaly doğan bilen garşalýan. Bu doğan men hakykatynda aýadwaň doğanyny geýjekdim. Şo ýanky musulman hukmoklar bar. Bellemeler günä näme diýär? Men şoňa gözetip aýadwaň doğanyny hem telpeni geýjekdim. Bol gynansak da ýok ýani. Bu doğan men Marokkodan aldym bu doğany. Düýe ýüňünden Marokkan düýesiniň ýüňünden tikilen doğan şu. Aýny aýadwaň doğan bolmasa da şoňa men de şirak bir zatlar geýýin şolara gözetip. Awa indi bu musulman hukmoklar diňleseň täze bellemelermişin nämemişin bir diýe kapyrlaň bayramçylygy diýär. Ýani o ýüzüni görkezmän beri şeýden bolýar. Hamala Hristiýanyň bayramçylygymyşyn. O näde Hristiýanyň bayramçylygy bolýar. Biz milady seneti boýunça ýaşaýar. Birinji dene dünýäň agla we döwletleri milady seneti boýunça, ýagny İsa peýgamberiň doğulan gününden 1-nji ýylyp şo doğulan ýylyndan 1-nji ýylyp hasap alınıp milady ýyl seneti döwletdilen şo boýunça ýaşaýar dünýäň agla we döwleti. Onuň täze ýyl geleninde şol sene boýunça bellenýär. Dekabr gutorýa, ýanwar gelýär, täze ýyl gelýär. Adamlar hem şo sene boýunça täze ýyly garşalaýarlar. Olar İsa Mesihiň doğulan gününi ýa Hristiýanyň bayramçylygyny garşalanok olar. Adamlar täze ýyly garşalaýarlar. Oňa täze ýyl bayramçylygy diýilýär. Öň ýany Hristiýan katoliklarynyň kalendary boýunça İsa Mesihiň doğulan günü bellenýär. 24-nji dekabrdan 25-ne geçilýän gece. Ana oňa Rождество diýilýär. İsa peýgamberiň doğulan günü diýilýär. Ana ol Hristiýanyň bayramçylygy. Ýöne onam Hristiýanyň bellemäge haky bardyr. Sebäbi İsa peýgamber olan peýgamber, siziň hem peýgamberiňiz, ine siz biziň peýgamberimiz diýäňiz da 200'ler. Ýöne ne şu taýda ne şu häzirki Christmas bayramçylygyna, şu Rождество diýilen bayramçylykda şu İsa peýgamberiň gecejik çağı görünüşinde şekilini goýýarlar da ýol kan ýanyna. Şu bayramçylyklar günleri, eje şoň öň ýanyna günleri. Ine Germaniýanyň bir näçe şäherinde şol İsa peýgamberiň çağı görünüşindäki şekilini keldesini goparypdyrlar, bir ýerde ugurlap äkitipdirler, ýok edipdirler, şo bayramçylygy belletdirmejek bol. İsa peýgambere degişli şekili hok. Özlerem İsa diýär biziň hem peýgamberimiz diýär. Sen peýgamberiň bolsa onda näme şu onu mertebesini basgylýar. Onu näme üçin şoňa uýýan Hristiýanlar uýdurmajak bolýaňyz, şoň doğulan gününden belletdirmejek bolýaňyz. Özüňizden Muhammed peýgamberiň doğulan gününi belleýäňiz. Näme üçin Hristiýanlar oň doğulan gününi bellemeller? Näme üçin siz bellemeller? Eger ol hakykatdan İslam dininiň hem peýgamberi bolýan bolsa, näme üçin siz hem şoňa goşulmalylar? Diýmek siz 200'li, diýmek siz Muhammed peýgamber aýratyn peýgamber, oň has mertebesi ýokary, beýlekiler peýgamber hem däl. Awa İsa peýgamber hem peýgamber däl, ol hormatlanmaga da munasip däl diýäňiz. Şonam görkezýäňiz. Şonu bellemeller diýär Hristiýanlar. Ine näme de ýüze çykýar şolar 200'lik. Özlerinem ýol berseň ana
Türkmençiliğim yok etjek, Türkmen medeniyetinem yok etjek, sen geyimiňem Araplanka öwürjek, sen medeniyetiňem Araplanka öwürjek. Arapdan adan ana Türkmen ana soňky nemesinde rol ýükde görensiň. Görensiň ana tan eden bolup. Şo Türkmen adamsy şolany. Türkmen adamsy Dubaydan gelip şo Türkmen obasynda tan edýär. Türkmenistany tan edýär. Arap geyiminne. Ana bilen getirjek bolýan zady. Araplaştırmak bilen bar maksady. Şoňa bar ya, onuň käbirler aýdýar, ay İslam dinine degme, İslam bilen näme işiň var? Siyasatda bir söz bardyr. Sen siyasat bilen gazaklanmasaň, siyasat sen bilen gazaklanýar. Edil şolary ýaly şu bar şu mesele dine de degişli, aýratynam İslam dinine degişli. Sen İslam bilen gazaklanmasaň, İslam sen bilen gazaklanýar. Ine şu taýda, ine gazaklanyp ber adam gany döküp berler şu taýp gelip. Gazaklanary ýaly edýärler. Gazaklanary ýaly edýäňiz. Köpüňiz. Ondan size göz edip ondan ayaz var. Olatın gelmese de boldurýaňyz sizin gödüňiz. İçetin gelmese de içirýäňiz. Aýdýar haramlyk edilýär diýär şo iş. O bayramçylygyň şanyna biradarak işden bolýandyr. Ödüňiz içmeseňiz, içmeýän tersine içiň. Ýöne kimdir birleri şonu arak şerap bilen garşalýan olaň öýdi işdem, olaň öýdi işi. Sen näme üçin op ketekiň işine burnuňy sokýan? Şu alaga çık gelip ýa-sen gaýdyňy doğruladym, ýa bir saňa azar berýärmi? Ondan olar ýalma sal bolsa aýt. Ene men içmejegem bolsam öten akşam şo ýankyýal haramzadadan gepini deňläp bara, içmejegem bolsam ene içirdiler da şunu adamlar. İçirdiler no. Şoňa Jack Daniels diýilýär, lik görşü. İçirdiler ene 750 millilitrelik näme düýüne ýetirdiler şolar. Hawa. Şu taýda ine şu dogry bolsa, badanarak içýän da şu taýrak ýetýän bolyň, peýgamberler bilen guruluşyp başlaýan. Onuň şu taýrak ýetýän ol perişteler bilen guruluşyp başlaýan. Hatda Cebrail perişte bilen guruluşýan şu taýrak ýetýän bolyň. O taňadan aýat berýär, süreler berýär. Ondan bundan aşarak düşýän bolyň diýär, Hudaý Tagalaň sesini eşitip burýar. Aşarak düşýän bolyň Hudaý Tagalaň hatda şekilini görýär. Eger düýüne dan ýetip bilersen, onuň Hudaý Tagalaň ýüzünden görýär. Mene öten akşam yetip bolmady şoňa. İzdivaç edýäňiz, näme o izdivaç edip oturýarsyň diýýäňiz şu wagt käbirleňiz. Musulmanyň üstünden izdivaç edýäňiz, siziň öýüňiz izdivaç edýäňiz, diňe izdivaç edýäňiz, yok adam öldürýärler şu taýp kelimini. Ene ýöne ýatdadyň şol Sigirde başlanan uruşdan soň uruşyň barşynda şu Amerika şu taým bombalap berýär, iki ýylyň tarapynda bolup. Şo daýyşyň adamlary ýa haram gan oljaklar tas ýurdu basıp alypdylar. 2016-njy ýyla çendi. Şonda gaçyp çykdylar bir geden özleri musulman hasaplaýandyr. Bu taýdak döwletlerim gapylaryny açdy şonda 2015-njy ýyldan başlap. Ýa-ni 2016-njy ýylda bara şo taýyň ýagdaýyny bakanalap Afrikadan gelen bir geden musulmanlar ýeneler we hristiýanlary gyryp başladylar. Aýyň ine 2016-njy ýylyň dekabrynda 19-njy dekabrda Tunisden gelen bir haramzada salafist. Şo Berliniň merkezinde şol Christmas meýdançasy diýip şol ýanky İsa peýgamberiň bayramçylygyň şol doglan gününe taýýarlyk görülip şo ýolkada dikilen ýerde bara maşina alyp gelip sütdirip adamlar bara 10 tane adam öldürdi. 10 norça adam yaralady. Ýük maşynyna gelip ödem. Ödem o maşynyň bir palyak türjekniň maşyny eken bir palyak Polşa raýatyny ona bir öldürýär. Şo maşyny alyp gelip ondan şu taýda bayramçylyk belläp beren adam gün üstüne süsürüp geçýär. Näme üçin? Kapyrlar öldürmeýän hakyň bar, hep Gurhan aýdýar şol. Adamlar Gurhan aýdýar şol. Ödüňde musulman hasaplap berenler bar, İslam'a degmediýär bolýan. Deger ýaly edýär şo Gurhany ödemedi. Şolar öz kellesinden toslap tapan okşony Gurhanda ýazyl. Kapyr ýüňden çykan öldür diýär. Onan meýan bolsaňyz, ine men aýatyny sürehine maýdaýyn, sürehine aýatyny aýdaýyn. 4-nji süre 89-njy aýat. Ine şu wagt açyň Gurhanyňyz bar bolsa 4-nji süre 89-njy aýat. 8-nji süre 8-nji süre 10-njy aýat. 8-nji süre 10-njy aýat. Açyň şu wagt. 9-njy süre 5-nji aýat. 9-njy süre 5-nji aýat. Öňüňden kim çyksa diýär şol İslamy kabul etmedik adam gören ýerinde öldür diýär. Gören ýerinde öldür diýär. 9-njy süre 29-njy aýat.
Açın 9-njy sure 29-njy ayet. Şu tanak geçen ayetlerin hem Hicr'den son gelen ayetler. Hicrin bilýänsiniz. Muhammed Peygamber Mekke'den Medine'ye kaçıp geçer. Mekke'de ka İngilizce edip durul. Mekke'de ha o ahd bağlaşýar. Yevreyler bilen Hristiýan ýa-da Yahudiler bilen Hristiýanlar bilen sizi öldürjeklerli. Biziň tarapymyzda bolsaň ýa-da goşulmasaňyz biz size degjeklerli. Soň hicri bolýar. 622-nji ýylda Mekke'den Medine'ye kaçıp geçýär. Soň tarapdarlar köpelýär. Ondan başga töreler gelip uraya. Ýa-ni sanan töreler Hicrden soň köýlen töreler. 4-nji törede, 8-nji törede, 9-njy törede. Ondan soň inni gara berdi. Inni diýende Yahuda öňünden çykda gardiýa, Hristiýanam öňünden çykda gardiýa, duşman bolup gelse diýen ok, üstüne hüjüm etse diýen ok, öňünden çykda gardiýa, şonu kabul etmese diýe aslan kabul etmese gardiýa. Ana ýaňky men agdak geçen sürelemiň ayetlerini seret. Şoň üçin maňa gatyrgan ýanlar wa men gulawma gelip etýär-da, ay Allah'ım da hormat goýýar soryn, ýöne soň kwatlar käwa dine de degäýä, din bilen näme iş bar, islam bilen näme iş bar diýip. Sebäbi islamyň ine biz bilen iş bar. Şu taýyp gelip şu taýdaky biýguna adamlar bilen işi bar. Biýguna adamlary garmak bilen işi bar islamyň. Şoň üçin degmeli bolýar. Degmeli bolýar. Ertir biziň ýylymyzdan gelýärler onu. He, senem kabul edeňmi, onda senem damaňy çalma hakymyz bar diýip. Onan ma taňy ýan kusurlary dek geçip. Men tek bu temanyň şu ýylyň dowamynda biz gaty giňişleýin gowgar. Sebäbi gowgamasaň bolar ýaly bolmady adamlar. Bular hemme de burnuny sokup ber. Burnuny sokup ber. Nikah berigini aýdarsyň da, howna biziň emma töweremiz musulmandan dolan, Türkmenistanda da musulmanlar bar ýani adamyň damagyny çalyp beren musulman däl, olar diýäňiz. Islam dininiň özi ýaşarmagy ruhsat berýär. Eger sen güýjüň pes bolsa, onda hatta Kur'anda ýazylan zatlaryň belli bir möhletläp, şonu aýtman, şonu görkezmän, şonu etmän gedebilýän, onu Allah Taala bagyşlaýar. Haçan güýjüňiz köpelýär, islamçylaryň güýjü köpelýär, ondan gyrmaga da hakyň bar, ondan hakyky ýüzüň açmaga da hakyň bar. Ol günä däl. Günä däl wagtlaýynça islamyň buýruklaryny ýerine ýetirmän gedemeklik eger güýjüň askyn bolsa. Soňra Muhammed Peygamberiň edişýäli Awa Mekke'den Medine'den geçenden soň güýjü köpeldi, tarapdarlar artdy bolýan, birdenike täze töreler peýda bolup başlaýar. Ine Allah Taala berdi diýär, inni öldürmäge hakymyz bar, şo düňkü ähd baglaşan adamlarmy öldürmäge hakymyz bar diýip täze töreler gelýär. Düzgünler üýtdoýar, ondan gyr berýärler. Şo düzgüne eýerip barıp berler. Şu taýp gelýän salahylar bar, salahylar hakyky dine, islama eýerýänler. Kur'anyň gylyny gyrkman yerine yetirmeli diýenler, ana şolar hakyky musulmanlar. Ol türkmençilik däbine eýerip bara, ol ulyny syýlap wad edip ýa goňşy Hristiýanam bolsa, Yahudam bolsa syýlap berenler, olar hakyky musulman däl. Düşünüň adamlar, siz ine şol ýaly düzgüne eýerip adam kärçilik nemelerine eýerýän bolsaňyz, siz hakykatynda siz musulman däl. Sebäbi siz farz-ı ayın bolanda ady ýerine ýetireňiz. Farz-ı ayın 54 tane farz-ı ayın we käbirler pikir edýär. Musulmana olan farzlar şu 5 tane zat bilen bitýändir öýdýär-de esas farz aýynlar bar, ýani şahada, kelime-i şahadany bilmek, namaz okumak, orada tutmak, ondan zikir vermek, ondan hacca gitmek, ana şoň bilen bitýär diýe ýok. Hakykatynda 54 tane farz aýyn bar. Şoň üçin adam öldürmeklige de ýol berilýär. O barada men aýdýan aýtak ýakyn geljekde gurrun eders. Ol Kur'anyň gatyny açman, hadisleň gatyny açman, ol farz aýyn näme, mekruh näme, hiç zat o zatlara düşünmän edip berenler bar da, şolary düşünürseň ine köpeti. Eýem göz açylyp islamdan çykyp berenler bar. Hudaýa şükür. Allaha şükür, gözleri açylyp islamdan çykyp berenler bar. Sebäbi şo düşünjesi ýetmän edip berenler. Käbirlerin pikir edýär, şo türkmençiligiň düzgünne ýerip berenler, şol musulmançylykdyr öýdýärler. Hakykatda ol musulmançylyk däl. Hakyky musulmançylyk salafiyden Wahhabisleň edýän zaty hakyky musulmançylyk. Şol islamda bar da ana şol zatlar. Salafiler kimler? Hakyky salya. Şol gadymda düzgüne berk eýeren şol salafileň ýoluny eýerýänler. Hakyky şo Muhammed Peygamberiň döwründe ýaşan, hemen şo zatlary görüp şo zatlary dogry düzgün ýerine ýetiren adamlaryň ýoluny eýerýänler, şolar salafiler. Şoň üçin takbidan bar ýa. Şoň üçin o dinimizde diýýän näme diýär, men näme üçin buny şäder şu täze ýylyň başynda agdap otýar. Şeýle ýene nowatda kadar täze ýylyň başyndan ýene şo meseleler geldi. Täze ne? Hristiýan döwletlerine şol
İsa Mesih'in doğulun gününü bellemek üçün bayramçılık geçirilen yerlerin daşının bir ton bloklar koyuluyor. Näme üçün? Indi şolar ýaly maşyny gelip süstirip öldürmesinler diýip. Ýani men agzap geçdim 2016-njy ýylda diýdim, başlandy diýdim şu gyrgynçylyklar. Ondan sonra 2016-njy ýylyň tek Thompson'da da ol Fransiyada başga bayramçylyk bellenip ýörkadi. O taýda ulu ondan ulu gyrgynçylyk boldy. Giýrimde okap göräýin ha Nicce'da bolan Nicce şäherinde, Fransiýanyň Nicce şäherinde bolan gyrgynçylykda 86 adam öldürildi. Ine ştaýda internetde de dur maglumat. Terakt Nicce diýip 2016 Thompson no inta Hristiýan bayramçylygyndan maz öň. Ol Fransuz rewolýusiýasynyň ýyl dönümi bolýar da her ýyl ol Bastiliýaň alynan gününi. Şoň şanyna 14-nji iýulna bayram iýulda 14-nji iýulda Fransiyada bayramçylyk geçirilýär. Milli bayramçylyk bu. Şol wara, şo Fransuz rewolýusiýasynyň ýyl dönümini bellenen wagty Fransiýanyň gün ortasynda Nicce şäherinde olan deňiziň gyrasynda ýerleşýär da. Bir haramzada ödem Muhammed peýgamberiň adyny göterýän ine şu Muhammed Leuk Bulelli. Asly ýalňyşmy ýanysam buňam asly Aljerli bolmaly ýa. Ýalňyşmy ýanysam asly Aljerli şu. Ine ödem Muhammed peýgamberiň adyny göteripdir. Şol gelip yuk maşyny şu bayramçylyk geçirilip berilen ýerde şu kenar ýakada şol gelip beren adamlaň gün üstünden sürüp bara 86 adam öldürdi. 86 adam yuk maşyny tebe o taýda şeýle bor dykyn adamlar gaty köp da. Gaty köp jemlenen ýyljam jemlenen ýerde şoň üstünden sürüp bara ýene paça wurdy da. 86 adam öldürdi. Näçe ýüzlerçe adam yaralady. Näme üçin? Tebe gyrma hakyňa diýär. Öňden adam çykda gyrdy ýara. Ýani agdak geçen sürelem, Kur'anyň süreleri. Öňden musulman dinini, islam dinini kabul etmek çykdy, öldürdi. Ya da kabul ettirdi ya. Bolmasa da paç töletdi ya. Cizet töletdi ya, paç. İmansızlyk cizdesini. Ona töledi bilen ok. Ona töledi bilen ok da Oktay Hristiýan döwleti olaň diýen neden ok. Ondan soňky warianty näme? Kur'anyň aýdylyşyna görä. Ona mettirilmeden onu gardy ya. Ondan nädip islam dini hakynda gurrun etmeliler, nädip oň içine girmeliler, näme üçin biz Kur'anyň içine girmeliler, şoň sebäbini öwrenmeliler. Sebäbini öwrenen bizden soňam näme üçin siz bilen paýlaşmalylar, näme üçin o zatlar gedilecek bolýarmyz? Ýokdur o zatlar, ýokdur diýär da gürleşýän. O açyk göräýine Kur'an arada TikTokda tyrsa. Bir giden musulman özüni musulman hasaplaýanlar ýelýär şo taýda şoň islamdaky yaramazçylyklar hakynda gurrun edip durýar. Özlerini musulman hasaplaýanlar gelýär da ağızlaryna gelen zady söýýär şo taýda. Menem bir kysany gurrunga goşuldum şo taýda. Taklajak bolan taklap bolan iň saklap bolýany medeniýetli şekilde bolýar. Men size söýmäýin hani niýede näme diýär da. Kur'an okudyňmy diýen ol biram okudum diýen nokta. Biram okan adama Kur'an okudum diýen adama duşmadym şo taýda. Bir näme okudum. Ondan ýerden bilýän ne islamda näme adyny? Ay plan inji ana Celal Karyny dinledim. Ay plan dinledim. Plan mollany dinledim. Şolar aýtdy diýär. Olar herhalde aýdy bolýar. Olaň özleriniň tek Kur'an okap düşünüp aňarsyna ýetip gurrun edýän etmeýän belli däl. Gurrun edýänlerim gidilýär. Şolatlaň bardygyny gidilýär. Tä ýüzlerine basýança. Tä ýüzlerine basýança. Onun ömürlerini Kur'an okap ya hadis okap görmedik adamdan ýanynda ýanky bardadyň gurrun edýän onu sen tosda ýa. Biz ana aýatyn zirretini aýdyp otyr. Açaýdym şo wagt öňünde Kur'an barmy? Bady açdýan açanok şonu. Ya gorkýaýam şonu görmekden gorkýar köpüsi. Hakykatyň ýüzüne bakmakdan gorkýar. İslam dinine barlady. Şoň üçin wara gaty görmeň adamlar. Men öz tanışlamyň içinde de bar. Men dinläp görün, meňe hormat duýanyň içinde bar. Ýöne men size söýgem maňa. Birinjiden sen anan ýa Allah anan. Ýöne şo Kur'anyň barlaryň hemme zadyny ýerine ýetirmeli diýme? Diýme ýerine ýetirseň ana şo zatlar etmeli bolýar. Sen goňşuň Hristiýan öldürmeli bolýar ýa-da şoňa islamı kabul etdirmeli bolýar. Etenom onu sen öldürmeli bolýar şonu. Ya iňulmany diýeri galdyrmak üçin paş töletmeli bolýar. Şonuň paşynyň hasabyna ýaşamaly bolýar. Şonu edip bilýärmi? Edip bilýär. Onda sen musulman däl. Onda sen musulman däl.
Ha onda sen Türkmençiligi eýerýänsiň. Ya bilemok sen Kazakistan, ya Kazak bilen göz düzgünne eýerýänsiň, başga bir zatlara eýerýänsiň, ýöne ol islam dininiň düzgünne sen ol edip beren zat. İslam dininiň düzgünne eýersen ýa kırat etmeli. Näme üçin men arada musulmançylyk, musulmanlaryň eden gargynçylyklary barada Siriýadaky bolan ganyňlyklary zatlary görkezme suratlary bilen şagyrjyk çagalara çenli öldürtýärler. Musulmanlar öz şagalaryna şo taýdaky ýetir düşen yerli Hristiýanlary ýa-da hökümetiň ýanky nemelerini, eskerlerini şolar kapyr diýip öldürtýärler. Olara öz watanyny gorýar. O Orsiýadyň dadyň territoriýalaryndan baranlar wa Çeçen, Meçen, Dagestan nidi, Türkmenler amma şo taýdana Gırgız diýdi, özbek diýdi, täjik diýdi, hemmeden şo taýdana. Şolar daşyndan baryp o taýynyň öz yerini basyp alyp şo taýda İslam halifatyny döretjek bolup anynny döredip otyrlar. Döredip otyrlar. Näçe gargynçylyk edip otyr, indi şonu görkezden oklarym bunu atar ýurtlar. Indi bular näme üçin indi şo eden gargynçylyklar ýaly gargynçylykda edir häzir gaty bir göz çykgynçlyk ýagdaýda eden ok öňkýäli. Tebe indi bular howannarlyk edip oturan daşky bär haram ýüşler bar. Olardan görkezme bar ýa. Birazajyk indi sırtyňa da ýumuň. Ha bu biz size ýardam edeli, soň gerek wagty biz sizi ulanars, ýöne bu wagt indi gaty göz çykgynçlyk etmäk diýäri. Biz size ýardam edebilem dogonda. Biz size ýardam edebilem dog. Şoň üçin häzirlikçe birazajyk dünýä jemgyýetçiliginiň öňüne, gözüniň öňüne indi birazajyk bir adam şekildirek bolup görüniň diýip bärden bilen bar sponsorlarynyň howannarlarynyň Amerika diýdi, Britaniýa diýdi, Germaniýa diýdi bärden şonu ýaly bulara görkezme bar ýa. Şoň üçin şolar birazajyk indi ýumulup otýar. Ýöne tek geljekde tek bilen etsem tek öňde bolan. Innem pul ýardamyna malyp otýarlar. Bank hasaplarını açtılar, şo Başar Asad'ın dongdurulan hasaplarını açtılar. O bilen bara şol kimler olar düýünki Al-Kaýdaň hemem igilin daýaşyň adamlar o. Olaň zanny üýtden ama. Olar tow eden ama öňkeden gargynçylyklar üçin. Näçe bir güne o taýdaky ol Yezidiler öldürdüler, Kürtler öldürdüler, Hristiýanlary gardylar. Görmedik bolsaňyz görüň ana men şo Siriýadaky şo soňky bolan wakalara bagyşlan gepleşýüm bar. Şo geçen ýylyň ahyryna bolan şo waka gün bir ýyl geçdi da. Geçen ýylyň dekabrynda basyp aldylar da Damask hem şo töwerekden bir näçe şäher. Şonda men görkezdim şo ýakyn tarihde şolaň eden gargynçylygyny hemme faktlar bilen. Näde damaklaryny çalýanlyklaryny adamlar. Näde öz kiçik çağalaryna o 3-4 ýaşly çağalaryna başlap ellerine ýara berip attyrýarlar. Şo taýda ýehir düşen adamlar. Kapyr diýip. Çağalara ettirýärler şo öz çağalaryna. Näme üçin? Sebäbi şo farzy aýyn. Farz şol. Kur'an boýunça. Şu 54 tane farzın içine giriyor. Bilmeyen olsanız intak aýdýan ýakyn wagtlarda o arada aýratyn jekmejik gurrun eder. 54 farzın näme de hakyn. Ondan olar häzirini ýoşluk bilen adamlar bäri ýewer otyrlar. Bosgun diýen bol. Bu taýdaklaryň kabul edip otýar. Bu taýda haram zadalaryň. Soňam bir tarapdan awlar kabul edip otýar. Olaň gelýäni kimdigini bilýär. Aglaby. Soňam aglaşan bolýarlar. Ay biziň adamlar öldürdi. Soňam ýene deport edýän okşalar. Deport eden okşalaryň şo ýanky şol salafiylige, wahabilige uýup beren adamlar deport etmek bolanlar. Ondan soň 2016-njy gurrun etdik. 2019-da Strasburgda ýene şolar ýaly Tunisde bolan nowatdaky Tunisde bolan musulman. 5 tane adamy şol Christmasda öldürdi. Dekabrın 11-ine 2019-njy ýylda. 2018'de, son 2019'da Venada 2 tane haram gan olacak. Salafi. Şonu ýaly gargynçylyk etjek bolany öňüne aldylar. Ol uzağa gidip oturmalar, şu ýylyň başynda o täze Arlean şäher diýip Louisiana ştaty bar nemede. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň. Ana 1-nji ýanwar 31-nji dekabrdan 1-nji ýanwara geçirilen 25-nji ýylyň 1-nji ýanwaryny gurrun edýär. Göni 1 ýyl mundan öňde. Maşynany olam adamlaryny süstirip soňam çykyp maşyndan çykyp töweregindäki adamlar atyp şol ödem şol neme täze akşam etdi da şon. Şo bayramçylygy belleýäňiz diýip. 14 tane adam öldürdi. 14 adam öldürdi. 10 ýaşady. Amerikan ödem. Olam musulman. Aslam Afrikaly. Atawabada Afrikaly ödem ana Meksikada, New Mexico'da doğupdur. Amerikan ştatyn. Şo taýda öňü besen
Ýöne soň islam dinini kabul edýär, öňe adam öldürip berýär, näme? İslam dinini kabul edýär, soň şo taýda edem garaýar. Kur'an okuýar, öwrenýär, ha, ine bize parzlaň içinde şo zat bar eken näme öldürýär? Şoň üçin adamlar var, bu zatlaryň gurrundan etmesek bolanok. Ödem ine täzeýiň başynda men şu zatlardan başladym, ýanky kadr görkezdim. Bolya indi biz Amerikan gurrun nedýäs, oladyň gurrun nedýäs, eýlen beýlen gurrun nedýäs. Türkmenistan öz içinde adamlar öldürilýär dary. Musulmanlar öldürilýär, ýani şoň tarapyny tutanda, ýanky sakalyň murdaryny aşaran o çykyş eden molla bar ya başda. Ha? Ýani şol siziň ejeňiz näme deýin ýa didar ýanky Hitrovski diýen. Ana musulman oglun size höwünen ona ol, baýlara höwünýär. Türüňde halk aşka diýä, arkaýny ýatyp bilýän diýä, ol meň ümmatym däldir diýä de. Allah şey diýä diýip ýüldönýär, şolara höwünýär. Şo tögörüňdäki aç, ýalaňaç görgüllere ün fermät gaýşaryp beren, dubaýa gatnap ýene edip berenler bar. Ben şaý bermeýär, emma barıp ol Mekke Medinäge gidip şo taýda pul taşlap gaýdarlar garadaşyň ýanyna. Garadaşy öperler. Araplara Araplara pullaryny goýup gaýdarlar, emma Türkmenistandaky ol garamaýa görgüli çaga çugo diýdi, ýene diýdi, şu gün kösün tapsa ertiksin tap bilmän ýören adamlar, olara bir köp pul bermeýärler. Ana şol didar Hitrovski diýilýän şolara höwünýär. Ýöne musulman diýilýänler beýlekler. Siziň şolardan tapaýdyňyz näme? Siz ol täzeýli bellemeler diýen bolup, ol günä diýip, ýöne koýja zatlaryň gurrun ne diýäňiz? Arça ağacının daşından aylanmaly, lälip, öýüňden buta çokunup berýäňiz. Baryp Saudi Arabistana baryp garadaşy ýalak gaýdýaňyz. Şoňa dua edip gaýdýaňyz. Olam Muhammed peýgamberiň özi maşgala butol özleginde. Ähli beýleki butlar ýok edip şonu goýýar. Şonam müň ýyllyklaň dogamynda ogşar ýaly edýär. Buta çokunar ýaly edýär. Ona aýtsagam ýok, bul but paradlyk dälmişim. Arçaň daşyna aýlanyp tant etmek, arçadan bir zat dilemek däli. Arça doga aýdylan o taýda. Arça agacı ýöne bir simbol, olam şin simbol. Sebäbi arça agacynyň ýapragy gyş bolsun, güýüz bolsun, tomut bolsun düşen ok. Göm gök bolup durýar, ol diriliň alamaty. Diriliň simboly hökmünde goýulýar. Ondan hiç zat dilenen ok. Ol bir ýöne simbolika. Emma siz ol barıp garadaş o ölü daş, o taýda diriligem ýok. Ötümlükdäki ýaly. Gara bir ölü daş. Şoňa maňlaýyňyzy goýup şonu öpüp ýalap, şo taýda doga edýäň. Öýüňizde oturup doga edip bolan, şol Allah Taala. Ýok, o taýda bardan as aýratyn kabul edilýärmişin. Müňläp dolar çykdy jedip o Saudi Arabistanyň haramlaryna dogallaryňyzy goýup şo taýda. Olary baýadyp şo taýda bir yumruk ýaly garadaş ogşap şo taýda doga edýär. Ana şolam aýratyn bir nememişin. Takwalykmışyn. Hudaý honlukmuşyn aýratyn. Ha öýüňde doga edip bolany garadaşa maňlaýyňy urup şonu ýalak gaýsaň ana şo hakyky musulmançylykmyşyn. But paradlyk dämişin. But paradlygyň aňyr başy. Aňyr başy şo but paradlygyň aňyr başy. Ölü bir daşa maňlaýyňy goýup ýalap gaýdýaňyz. Şo taýda doga etseň hat güýçli aýratyn bolýarmyşyn diýip. Ya da şo daşyň ýanyna Käbeyhana olam gara nemeden daşda. Al tigedek yumurulup, al tigedek täzeden talynan öňkü durkunam saklanmadyk jaý bir zat şoňa maňlaýyňyz diýär. Oňa men tek taryhy bar edi gurrun eder. Şol şu zatlar howpa awandyryp dur adamlar. Diňe Türkmenistana däl, diňe Ýewropa däl tutuş adamlarda şu gün howpa awandyryp dur. Hem şoň gurruny etdirmejek bolýar. Inni ýanky Türkmenistanyň içine diýär, içine ýertek diýänler. Öz musulmanlar garlyp dur ho. On ýaly günäň towabyň aladas ne diýän bolsaňyz. Onu hem şunu Türkmenistanyň içinde gözüňizde dürtülüp durulan şunu ýaly agyr günä agyr jenaýatlar edilýär daray. Şo taýny seniň paşaňyň tarapyndan paşamy diýip şoň künem götürilýär, oturýarsyňyz özüňizde musulman bolsaňyz, siz adalatyň tarapdary bolmalymy? Adalatsızlyk diýen paşaňyň tarapdary bolmalymy? He? Paşa Hudaý tarapyndyr diýen bolýar bular o. Paşa Hudaý tarapyn bolsa, onda olam adalatsızlyk edýän bolsa, siz hem şo adalatsızlyk etsede şoňa göz yummaly bolsaňyz, islam dinine laýyklykda siziň özüňiz aýdýaňyz da. Islam şonu ünleýär.
Onna sizem haramlygyň tarapdary bolýaňyz. Siz haramlygyň sponsory bolýaňyz. Siz haramlygy propagandirleýän haramzadalar bolýaňyz, şonu edýäňiz, şona medýaňyz siz aglabaňyz. Ina ýa ýakyn ýene-de şu 25-nji ýylda näme boldy diýäsä, näme berdi, näme boldy 25-nji ýyl. Inha musulman dinine uýup beren Nurmurat Halmuradow diýip özünem muslim diýen lakam bilen çykyş edýän. Talip Abbasyň kanalyna bir näçe gedek çykdy şu. Ataňam şunu öldürdiler. Ödem musulman, öz adynam öz lakamyna muslim diýip tutturýardy. Eden näme arz etdi, näme günah etdi ol? 5 tan çağan atady ja ýok üstünde. Ödem invalid, birinji derejeli invalid. Birinji derejeli maýyp şu. Şoňa jaý beren oklar. Şon hatda nowbata da goýmandyr. Jaýa nowbata durjak bolana nowbata da goýmandyr. Soňa min soň köýlek çykyş edende de Talip Abbas aýdýa. Men ýitaýsam meni öldürýärler, meni ýam çagyryp berler, meni ýam gynap urup näme edip ýenjip berler meni. Çykyş eden üçin, arz eden üçin, o şol öz derdini ýetirmek üçin çykýar şotay. Inne meni öldüripdirler, aýal soň tasdiklapdyr. Şo ýanky musulman oglan. Näme üçin ýöz musulman bolýar, beýleklere kapyrmyşyn, musulmançylyga Iran okmuşyn, türkmenem bolsa, ýa şo namazyny mokan okmuşyn, o täze ilem Arak bilen garşylaýamşyn. Bolýa şeýle diýerler, olar musulmanlar, olaňa aladas ne deňok diýerine. Ana Alşyr gitdi. Alşyr Sahatyw. Tiziň aladaňy etip gitdi. Türkmen halkynyň aladasyny etip Abdulla Urusov bitdi. Ana ýitirmetdiler. Ana 25-nji ýylyň bir beren dady. Bolýa olara näsiz musulman hasaplaýandyk. Şoň üçin öldürilse-de şolaň ganynyň tarapyn tutup şolaň gany üçin bir ýüregiňizge gelip gurrun etmek size mehrukmuşyn, mehrummuşyn. Bolýa, şolar mekruh eken. Ýöne musulman, siniň musulmanyňyz öldürilip dura. O barada näme üçin tesiňiz çykaraňdy? He. Padşah Hudaý tarapyn musulman öldürse de onun hakkı var. Ana siniň islam dininiň diýdirýän zat. Ona şular ýaly din gelmeli, minni Türkmeniň dini bolmaly, şolar ýaly. 200'li din, Türkmeniň dini bolmalymy? He? Näme etdirjek öken onda şo din, häzir hemme kişi ornaşdyrsaň, ýanky şo takkalyň tanlanyp çykyş edýänler bar, salaýylar. Şolaň düşünjesi boýunça ornaşdyrylsa, ol hakyky din ana şo. Hem Hristiýanyň gany dökmelisiz, hem beýlek diniň Buddist bolsun, Hinduist bolsun, Yehudi bolsun, barynyň gany dökmeli birinjiden olar islam kabul etmese, hem ýokarda oturan padşaham, prezident hem näme adalatsyzlyk etse de ýol Hudaý tarapyn bellenýär, padşah Hudaý tarapyn gelýär. Näme etse de şol musulmanyň ganyny dökse, şonu biz bagyşlamaly diýen düzgüne eýerýär, şonam öz hereketini bilen görkezip oturýar da. Beýleklen ganynyň gurrun nädem, dok musulmanyň ganynyň gurrun edilýär şutaýdy. Sen ana siziň ana Didar Hitrovskiňi de öldürdiler. Ene şu ýylyň ahyrynda. Ana noýabr aýynda ýanky musulman ogluny öldürdiler. Nurmurat Halmuradow, muslim dakam. Näme üçin tesiňiz çykaraňyz? He? Ya ondan öňün ha bir bulja oglany öldürdiler. Ona musulman diýerler şo bulja. Ondan öň diýärse, ondan öň ýene bir näme öldürdi. Ýaşly adamy, kakada. Mart aýynda, 25-nji ýylyň mart aýynda 65 ýaşly bir kakaly bir ýaşlyny öldürýärler. Onam näde öldürýär? O görgüli how aýaly bilen bir dawa ýeripdir. Uranda adam ýok da diýeni fesini atal diýär. Arkadaş şäherine göçüp satyp arkadaş şäherine göçülýär. Aýaly hem çagalary. Olam garşy bolýar, kakadan göç ýok, oturan jaýymda oturjak diýip dawa ýüze çykýanyň şoň gaharny köşeşdirmek üçin o samtak aýaly bar, polisiýa jaň edip berli, ikram участковый polisiýany çagyrýar. Ene olaram mar aýny ştaýda video hamma. Olaram ýanky ýaşlyny akidýärler. Aporn punkty akidýärler. Ştaýda kan. Video açylan o gün ştaýda şo videosy wada Türkmenlikde goýupdyrlar. Onam Nur şagalym görkezdi şuny. Asoň ýolda şo aporny punktyda ýetmäke urup öldürýärler şo ýaşlyny. 60 ýaşly ýaşly.
Onu urun öldürün diýip beren, şonu birazjyk gorkudyp ýöne köşeşdiriň diýip aýaljaň edýärdi. Ani hem şun şoňganyň nemesini talap edýäňdok Allah Teala'dan huwuny şuda da gördüm. Olarym işden çykarlan şu iki tane polisiýa, iki hem heniden ötkä işin notýurlar. Ýöne bir nemeden bir ýerden beýlek ýere geçiripdirler. Hem çünje de berilen ok. Ine açaçan jenaýatçylyk, adam öldürmek bilen baglanyşykly. Hem şular ýaldatdan gurrun neden bu. Ya ondan öňe ýanky aýdyşym ýa bir bul joglany urup öldürdiler ana marda. Şonno Allah Murat Hudaý Ramow diýip bul joglany ýa-da musulman diýerler şol. Üç şunnäp maryň Mehmetiniň şol nemesini izolýatyryny gynalýan ýerinde saklap bar öl çykdy bolagly. Ine namjanyny da hemme urgulaňda atlan hatda paýalynyň ýa-da bara ot paýalynyň odu tutulan ennami. Üç şunnäp habar hatyr ýok. 3 günden soňam jaň edip alyp gidin jesedini ýani diýerler. Ine şonam 25-nji ýylda bolan waka. Soň wara şu arada dinlenşik geçirildi. OON-na Birleşen Milletler Guramasyna gynamalara garşy komiteti bar. OON. Şo taýda Wepa Hajiýew diýip bir haramzada bardyr Türkmenistanyň. Ýöň Reşit Meredowyň gorunmasary ol işledi. Daşary işler ministriniň. Soň häzir eminni şu OON-na Türkmenistanyň ýürüýte wekili bolup otyr. Şu Wepa Hajiýew diýilýär. Şonu ýanky komitetiň dinlenşigine çağırdylar. Gynamalara garşy göreş komiteti. Onuň ýanky tora berýärler-de. Komitetiň adamlary. Türkmenistanda gynamaları ýoklar, ýok diýýär. Dolayy ina şunu ýaly bir bul joglany ýaşawlany siz öldüripsiňiz. Allah Murat Hudaý Ramow diýip birini öldüripsiňiz. Şoňa näme düşündiriş berýäňe diýilende ýok, oň diýä özüni öldüripdir diýär. Nämemişin şol saklananyna neşede saklanypmyşyn. Şo taýda da diýär saklanan ýerine tramadol ulanypmyşyn. Tramadol ulanyp diýär. Tramadolun täsiri aslında öz janyny özü kast edipdir diýär. Onu ýaly bolsa birinjiden tramadol ol izolýatordan ýerden tapýar. İşgärler bolýar tramadol öldüripdir diýerler. Tramadolun täsirini öz janyny özü kast edipdir. Tramadol nädip izolýatoryň içine düşýär. Şo otyrka, izolýatorda otyrka. Demek özüňi geçirýär şeýlemi? Şo soram ýöne çykýar onu. O taýda tramadol ýok. O taýda hemme gynamalar onu nädip öz ennamyna nädip paýalyk o izolýatorun içinde paýalyk ýok. Nädip ennamyny öýdi paýalyk bilen öýdi ýakypdyr. Yalanna günden göni yalan sözler bot. Ena hökümetiň işgäri şonu goýar. Şonu öldüren adamdan birem işden çykmady soň marda, çykarylmady. Mehmeň işgärli birem çykarylmady işden. Şo sebäpli. Gaýta şolara wara temmi bermeň ýerine ine Wepa Hajiýew ýaly Reşit Meredow ýaly ýa beýlekler, ministrler da hatawetlerine şolar goýar. Şo öldürilýär, şo gan horlar goýarlar. Bu näme anlady ýa? Şolar ýaly gan horlara öldürüp beriň diýmekle anlady. Eger şolar ýaly gynamalara garşy bolsa, ýokarky işgär, ýokarky wedipeli işgär. Garşy bolsa, şoňa öldürjanlar tenlerlen gynanyp, şolar ýaly da bolmaly diýip düşünýän bolsalar, ýokardakylar. Bolmaly. O adam hem neşe hewdasynda tutsaňam etmedik adam etdim diýdirip bolýar, onu paýalyk tutup oturdum. Etmedik adam etdim diýerde adam o. Sen suud etmeli, sen derine geçirmeli. Tutmaly. Tutnamalary ýüze çykaryp ýüzüne basmaly. O derine organlar diýilýän adamlar, haramzadalar, ol filçiler, prokuraturan işgärleri näme üçin döwletden aýlyk alyp otyrlar? Şo zatlar derine ýüze çykarmak üçin. Olar näme diýär? Derine oga geçirjekler, ona öýler başaranok ýa-da ýaltanýarlar. Sırtlaryny ýerden götürüp derine geçirmek. Bir biýgün adam tutýarlar da ýanyndan birazjyk neşe tapyldım ýa tramadol tapyldım. Bolly. Beýlek neşelenýän günäkär şu. Boýnaldyrýarlar. Boýnaldyrjak bolýar edene boýnalanokmy biýgün adam görgün. Paýalyny oda tutýarlar, gynýarlar. Şeýdip boýnaldyrýarlar. Ondan şol jenaýat açmak bolýarmy şol? Yo, başga bir ýerine giden günäsini bir biýgün adamyň bir biýgün üstüne ýüklemek bolýar. Azat ýolun. Ýöne barıp yatan wagşy ýol. Ol wagşyçylyk bilen onu boýnaldyrýarlar. Şonam ýokardakylar bastyryp etdirýärler. Şonu dowam etdiriň diýär. Diýmek şu sistemaň öýde näme diýär? Şu praktikany alyp gidiberiň diýerler. Biz diýär
Oňuň öňünde de biz side gorarsy diýen. Şonu me diýerler. Ondan ýurt düzelermi şular ýaly gidip oturdy. Geplemellerim geplemese şo barady. Nädip düzetçi ondan bir giden bir gün adamlar türmäde köp otursalar şeýdi. O gan horlanamadan diýişinde etdiýär diýişinde adam etdiýär o haramdadylar. Bir de onda bir de hiç garaw ýok, hatta onuň derejesinde de onuň bir de hiç sad edip bilen o kendip olurdu, onuň arkaýyn sürüp durýar. Onuň olar etmejek adyna medýärler. Bir giden türkmenlere de var, eline täzelik bir wezipe bersen, ho şo taýda türmäň ýöne tur kirsen götür sakçysy bolsa da şo taýda da var, adamy gıynamakdan lezzet alyp oturan türkmenler var o. Adamy gıynamakdan lezzet alýarlar. Olara yokordan görkezmegen ono gıynaň näme dik gelen ok. Şolar käbiraýdy şaýatlaraýdy. Lezzet alýar şondan ok diýär. Şondan lezzet alýar. Ana biziň türkmenimiň danny nirde ýatyr. Nirden geldi bu zalymlyk? Türkmen şolar ýaly ganymlyk etdiler. Ine şolar ýaly şaýatlaryň biriniň häzir gurrungyny dinledeýin. Arada nur şagal berdi onu. Häzir käbiriňe gaýdarsyň da aýyna nura berilýän zat alýan näme diýen. Hawa. Ödün gurletdi diýmen mümkin. Men ýene bir gede gaýdýan şonda gurlayan oglana da men soňam öňkü gepleşimde de duýduranlarym. Maglumat berseňiz beriň. Öz şahsiýetini açmaň şo nura da açmaň, taliba da açmaň. Ertek gün täze biz gördük. Öýde ýüzüni açyp şoda şahsiýetini beren adamlara soň näme bolýany gördük, görüp otýar. Şoň üçin sizde maglumat damy, siz şolar ýaly başdan geçirdiňizmi? Bolýan Nuryň kanalynyň başga ýerde bereseňiz gelýän beriň ýöne şahsiýetinizi açmaň. Men maslahatym şahsiýetinizi açmaň. Maglumatyňyzy arta beriň. Bir de beriň, oňa da kime berseňiz beriň, jemgete ýetiriň. Ýetiriň jemgete. Indi men şo Nuryň kanalyna 5 saat, 6 saat gurrun edýärler oň esaty berilmeli zat ýitip gidýär ondan. Udyn o 5 saat gepleşirken dinleýän ýok, başyna ýeri, başyndan bir adarak bölek dinläp soňundan bölek dinleýärler boldy. Parasmotram köp ýaly bolup görünýär hakykatynda. Soň adamdan ýanyna gurrun edýär, men içine tötäne ýedim ortanagyna. Şo taýda ýanky janygyp şular ýaly başyndan geçiren bir lewaply olan Seydi şäheriniň bir olan gurrun berip otýar. Ýüzüni açmaň. O da ýüzüni açmandyr. Gataýlygan ştatlar başyndan geçip zordan ýurtdan çykyp Türkiýe gelipdir. Ýöne udyn gepleşigiň içinde daýankyda. Kämirlerini aýdýan bolýan. Şo Nuryň arak gepleşiginde şunýaly bir olan bir şaýat. Şuda başdan geçiren bir olan var. Bir hepde oturtdyr izolatorda o akyly tas üýtýän eken akylyny üýtmek derejesinde ýetipdir diýenler. Ýetiripdirler şo derejede. Aýo kanalyna gepleşige bar eken ony ay gatdyň eken men görmedim diýerler. Ondan soň üçin şonu görmedik, dinlemedik adamlar dinlesen nip şo taýdan wara esatrak ýerlerni alyp side dinledeýin nip men şo taýny aldym. Şonu dinleýän ha bir 10 minut ýaly gurrundur. Hakykatan uzun gurrun o taýda. Bölek biçek arasyna sokulyp otyrlar. Şoň üçin men gysarak görnüşde men esatrak ýerlerni alyp men hepledim da. Ine şoň gurrun dinleýän türkmen näme diýer? Nädip bir güna adamlaryň boýnuna etmedik günäler goýulýar. Adamlar çydan o taýda çydar ýalar. Menem de ýene de bir gün gynany bolsalar diýär, men etmedik adam etdim diýip gol çekýärdim diýär. Ýani Hudaýjan wagtynda çykardy men şo taýdan diýär. Ýan koglanyň öýdäý diýär. Inne men hemme da taýýar diýär. Elime ýara galyp şo taýda gidip şolardan aralmaga taýýar, şol rejimden aralmaga taýýar diýär. Şoňa ýetirýär adamlar. Ine musulmanlar, ine Türkmenistan içinde bolup duranlar, musulmana garşy edýän ine tütömüş. Näme üçin şo barada fetiňizi çykarman? Täze ýöli belli hem günä bolýar. Arça agajynyň daşyndan aýlandan ulu günä bolýar diýip bir ýok da oňuny şokdatdan gurrun edýäňiz günä sowabyň bir tarapdary. Şon teljerýän adamlar hökmünde hawa. Günä garşymışyňyz. Bir günäden halat etmek üçin hem aladamy diýýärmişiňiz. Şoň üçin hem çykyş edip täze ýöli belli. Aýmen. Günä galarsyňyz, dogdo hawa dersiňiz diýen bolup bara. Honun wärsi boluşyp bir Hudaý onu kişi bolýar. Ýurdun içinde adamlar gıynalyp, adamlar öldürilip dur. Musulmanlar öldürilip dur. Şun ýaly adalyk bolup dur, ýekejäňizden ses çykan, şoňa garşy.
Siz ondan nädip adalatyň tarapynda bolýaňyzday? Nädip siz ondan günäkärler dogdokdan harat etjek kişi bolan bolýaňyzday? Adam ölümüne yüreğimiz gıyılmayan olsa gelip arça ağacının gurrunu neden olup, Täzeýil bayramynyň gurrunu neden olup. Dinleğin ha, şo böyle. Dinleğin, sizem dinleğin, musulman tırmaklar. Sonra pikir edin. Nädip beýle ýagdaýa geldi Türkmen? He? Kim şoňa ýol berýär, ýokardan gorap atýarlar. Hogonlarlyk edip, şogan horlara, hogonlarlyk edip, ýokardan gorap atýarlar. Ana siziň Hudaý tarapyny berilen padşahyň taýasyna bolýan zat şol. Goşodurna içinde Hudaý tarapyny berilenmiş. Men Raypo diýen bir işinde işledim ha. Ondan başlığımız iyiydi. Ýylahyr atşot diýip bir zat derýär bilýärmi? Ondan şu ýylahyr atşotunda şu magazyňçylara da ýükleýän ona şu ada çykardylar diýe bilmeýän ýöne men gaýtdym da Karoçi meni padwala dıktılar, ondan çıktım. Valinsa dıktılar. Valinsadan liçeniyam aldım, da ettim. Ondan gönü Türk'e gittim da. Levabın neresinde doğun? Sayat diyen yerinde de. Bilýän otayda. Eşitdim. Kater ve Rayponu iyiydi dağını haram. Begençlik o. Ondan sonra men padwaldan var. 7 gün padwalda saklap boynuma yükleyecek oldu. 10 tonlu yükle. Benim aytdım. Gel görkedeyin nirde nähile üýünde 10 tondan bas koyun gadan uğunna çeli görkedip ondan mallar 200 sanak Rayponun öküzü var da ministerle baktırıya da bilýän. Ullana. Ondan sonra 2000 sanak o vak var ýaşyl bas diýelim. O ördegi. Onu 200 sanam zatda. Mayda malı 200 sanam induk var. Ondan sonra iýen adam çörek gülen Rayponun pekanlaryň çörek gülen o garuni ýaty da bilýän. Dogruda aday diýip öňünde durýan bolen boynuma yüklejek bole allyğa gidip gelýän tiz wagtynam gelýän diýe. Agam etmedik zadyň diýe nädip boynuňy alyp bilýän sen öleýin öldür diýen. Ýöne men boynum alyp bilmeýän. Togo tutdular kelläme o halty gidirýär bir merdivenden aşağı düşenim bilýän birim çykanym bilýän. Şu derdim aýdy bilemok. Ondan soň bir düşünjeli bir bar ekerler ona tanamok. Näme nizaşda bir oglum getirýäňizler diýip onuň boynuny yüklejek bolýar. Näme begençligiň özüni alyp gaýdyňlar diýip ondan soň öýüni örtdim nirde duram. Bir diýdim 60 guruş işleýär diýdim. Şol bilýär. Birim başlyk bilýär, birim skladçy bilýär diýdim. Näme bokyýan başlygyň diýdim. Ýöne diýdim. Men görküzü bilýän diýdim. Menim starşet goýdy da. Menim şuňa ýerde. Şuňa ýerinde ýükleýän zadym, düşürýän zadym men bilerin ha. Adam yükler düşüren zadyny o aýtýan olýan agynjan. Hiç kime derdimi düşündirelem arka ýok, ondan ýokara ýazýan peýdasy ýok. Urýanlaryňa hiç tanamaok ýüzli maskaly, ayak güýjüňe togurdurýar. Ondan kelläňe halty ýidirýär-de eňen aşagyna ýastyk goýup, kelläňe de paket ýidirip, ýo paketde howa tarkalýar-da, göýürýär. Aýagyny togurdurýar, yskynyň alýar. Stolcuk koyup şoňa kösediler de boynuma yükleyecek bolýar. Soňra beýik bir stol götüniň aşağı agam Nur aga götüniň aşağı bara ýok taşal sallap o 5 litrli baklaşgan kız diýene onu etmediler agam. Boynuma yükleyecek bolup şonu men diýdim öldür diýdim beýle diýdim kösemäň o diýdim o. Men diýdim oğluň birine o ýöne oňa salanda o zatlar etmeýär. Men pres diýip birine sallar, olam şu presam şol eker. Urýarlar aýagyň aşagyna dubinköyle 60'lyk dubinköyle. Ondan soň ayak güýjüň bar ha. Ikinji addelde etýärler şonu çärjüň. Ýok, upravleniýa. 6-njy addelde diýerler. O gor addelden alýarlar da padwala goýýar, 5 adam alyp gitýär, 8 tane adamy pres etýär. Birinji konmaty o zat elektrik şok, tutuş oturtýan ýerler elektrik, ikinji konmaty men görelmeýän da ondan soň şoň ýana gelýän birinji 6 sanak konmat var. O padwal diýen ýerde. Onda da birinçisinde tok var, ikincisinde de
boş kabinet hiç şeylik näme kädiň diňe dubin kasyk üçüncüsünde bolsa elektroşok wa soňra ukol wa bir kolorya aýtdyr narkotik diýdiler ona. Narkotikli ukol bar. Ona girip görüm ona özüniň işleyen adamlar var da ondan toğurdurýanda adam girmek üçin doktoruny barlatdy ya saglygyny näçe prosent näçe şu özüň prosentine bağladyp 2 gün ýerdiň agam bar 3-nji gün borlay boynuma alyn gidin diýer ýan ýagda ýetdi ýa. Agam men kimsem ýok. Agam men iki adam internem var bir dost oglanyň arkasy bilen Türkiýe geldim ha. Am şu Türkiýe gelip ýüregim dökken endam janyň dagyrdak git gelýär. Ýa maçlama bolmasa var 3 ay bolup gelýär. Var ökçäň adam ýarym metr simi tok görýär. Şu hemme ölünden diýsine çele görkezdi. Agam odatlar görüp endam janyň dagyrda diň öldür diýen mene. Başga iş zatdy men diň öldür. Men ölüm boynuma alýan ýöne diýdim, men 10 tonna un diýdim. Mende ıskalat ýok diýdim. Ýekeci we ejim uý wa biram çölden hökümetiň paýlap beren ýeri wa diýdim. Öýüm wa diýdim. Oňa da 2 konma jaýym gurukdy. Monum 2009'da gidip şu Türkiye'de işledim. Şunun arkasynyň guran jaýym. 2 tane jam gyýdyma kaka nire al gitdiler diýe. Aýdy bilemok agam. Saka bolup kaldym. Nanay. Hudaýsyz o hiç ile. O begençden var her kimin gargynjyny alyp o saýatda aldy. Her kim ýazyp berdi onu. Lewaply hiç kim diýilen ok agam. Begençden adam bar gat karamadım. Üýünü gör 2 Land Cruiser'du. O 3 2 etajlydan 3 tane akşam binasy villa. Üýünde hyzmatçy işletýär. Ağamcan, nanay, öz çöreğim berýatym ýanymda howlany ölme dost. Bir tarafında sima üçün baklaş goýa, bir tarafında da su goýa. Birimizden men bir dost oglan diýip indi şu gürleşen oglan kabinetine aýryp durýar da kamerany çalyşdyryp durýar. Birine derdini geçirmesin diýip, ýetirmesin diýip. Soň şol oglan gyýgyrýar. Soň ol oglan maňa diýýärdi. Meniň o küýşümizin kitýä, şlopkamyzyň kitýä her tuwlede çykarandalar. Soň menim oňa şu çörew diýen şoňa beräň diýip haýyş edip şu çörew berden sikimidin diýerim. Karam var polisiýalarla. Özüm kim bolmasa agam öz goňşym, öz klassdaşym. Saýatda şo milisiýalar bar, haramda da saýatda 3-4 saat milisiýa bar. Şolar bar, her türlü zat etdiýär. Teçmirat diýip awur var bilýän. Ayaldo. Teçmirat diýen awurun agzyna diýen şu iň gat haram adam men. Haramzada o doňuza meňzäp, ýüzüni doňuzy Hudaýjan şo gyýzlar bar, aýal maskala var ýa. Nura aýal maskala, gyýz maskala var ýa. Ine men goňşularymda bar da diýjek bolup. Ine aýal maskala ýa gelin maskala ardyň neçe goda gel bir ýerlik bolol diýe. Ejen gelin. Onuň bilen bolýa. Şoň bilen bolol diýe. Sen tagym diýe aýal maskala ardyňdan ýa diýe. Nura güni bir adam ölýär da. Onda näme? Morko ötürün diýen neçdim de. Padvalda güni bir adam ölýär. Ýöne morko ötürün bu ejenlikde ökçünden aýtşym ýa film sok diýen eşdim de. Bir eşdim inanmadım ona. Oýun etýändir. Onsoň meniň şu klassdaşym alyp gitdi. Dost diýdi morkdan diýdi adam çykarylýan gorkmaýan elden. Ýok. Şonda baramda ökçüsüne 6-lyk sim bar. Şonu tokup çykaryp. Oýun soňsam häzir täze çykartdylar atagaza. Atagazyň aşagyna giýdim. Barmaklaryň şu aýdýar barmagyňdan süýrep diýe özüň ölüp görnüňmi diýer. Şu derejede diýer. Şonda diýe barmagyňdan süýremejek bolsaň diýe gaýrat etdi onuň aýdy ber boýnuňa alberdi. Şo bolýarmy ýa? Suwda getiren oklar. Suw taky saňa özü oturan ýerde ýapyk suw diýip bir karar çykarýar. Olaryň şol oýuny wa. Bir daýaw güýçi şol ýapyk suw diýerler. Gutardy sen ýapyk suw etme. Hakyň ýok. Oturdum da klassdaşym gürletdim bolýan. Klassdaşym näme diýe bilýän? Polisiýada işleýän, terjant bolan, şo upravleniýede işleýän oğlan aýtdy. Diýe ministriňem diýe, ministriň bilen deň aýlygy bilen deň boldy şu wagt bilenkem diýe. Nädip o derejeli aýlygy alyp bilýäňizler zat diýsem. Berden diýe nasy etdiýär, bir atym nasy diýe 20 manatdan gömýän diýe, 10 paket 5 paket diýe maňa plança milyon berýär diýe. Onam diye näet bolýaňyzlar pul ýok, içinde zat diýen. Hosarlar var bize ýetip diýe. Nomerini tuwleda dykyp diýe, jaň etdirýän diýe.
şeyle getirin de menem jaň edip mamasa diýin-de şeyle diýsem bolýar diýip ýöne gürleşdirdi meni dowletde. Ejeme diýdim şeyle kömek etmeden meni öldürýärler. Ejemem aňa eksikdi, muňa çykdy, oňa çykdy. Şey diýip zorlana çykardy ýöne. Agam men näme etmesi gideli häzir şu wagt diýseňem ölmäge taýin. Gitjek ýöne şu öz türkmenimiz bilen bir ýere şu tükürüp bolsa men häzirim kellem üýtgekli-de hiç ýyly ýerine getirip bilemok. Ýa-ni şu görgül oglanyň şu berýän görnüňini diňleýän bolýan bara. Men ýene kim ýadyma düşýär? Murat Düşemow ýadyma düşýär. Murat Düşemow 2021-nji ýylyň awgustynda tutsak edildi, türmäge basyldy. 4 ýyldan soň çykmaly ol. 25-nji ýylyň 14-nji iýulyna dol 4 ýyl boldy. Çykmaly, bunu çykarmadylar. Soňam näme etdiler ene? Şu 25-nji ýylyň soň sentýabryna çen 3 aýlap sakladylar bir ýerde de bara. Ejetinde de görkezmediler, oň dogonlaryny da görkezmediler de ýene de Jenayet kodeksini ýelmediler. Näme de günäkärlenenen belli däl, ejetem bilen ogoşu. Ýene 8 ýyl berdiler o. Ýene 16-njy sentýabrda höküm çykdy. Ýene şu görgüli Murat Düşemow. Näme üçin dirdi başda türme? Halkyň derdini gowlagan üçin dirdi başda türme. Men partiýa döretjek diýdi. Bar eden günäki ödem Türkmenistanyň kanunyna göre kanun ýol berýär partiýa döretmäge. Şoň gurrun neden üçin bunu ýygnadylar diýerlerim. Ilki iki gedek izolator alyp çykardylar. Gözün gorkuzjak borup, gözün gorkuzyp bilmediler. Men kanundan çykamok. Men kanundan çykyp hiç zat edemok. Näme üçin siz meni izolator alýaňyz? Näme üçin siz maňa haýbat atjaňyz? Soň bunu ol ýokanç keseliň keselhanasynda duşokda 3 aýlap saklady, 2 aýlap saklady. Gaçyk gaýtdy soň şotaý. O inçe keseliň arasynda oturdy. Senne inçe kesel bar, inçe keselem ýok edi. O çoğunludaky nemede poliklinikada buna senne ilçe keseliň alamaty bar diýip ısprak berýärler. Galp, şotaýyň lukmanlary berýär, galp ısprak berýär. Indi şuň esasynda da sen girmelip bunu mezuri ýagdaýda ol duşokdaky nemäge edip sakladylar. O taýdan gaçyk gaýtdy da detdi. Soň keň wagt geçmägede bunu bara ýolda sen koronawirusyň ýoklugy hakynda senne guwanama ýok, sen näme üçin o şäherden o şähere gelýär? Dost bilen bar ya Aşgabatdan. Aşgabatdan Daşawda barmak gadawan. Ýurdun içinde bir şäherden beýlek şäher. Näme üçin? Sen elinde diýä ýörüýte näme bolmaly. Tanjymalaryň hakynda ýa-da sende keseliň ýokdugy hakynda guwanama bolmaly. O menne keseliň alamaty ýok, men bir şäherden beýlek şähere barmagy hakym bar diýär-de. Sizin ýoly beýlip bekläp oturmaňyzda hani näme kanun bar diýär. Indi bir näme kanun tutýar. Dogry diýen zady, eden zady. Şon ýaly gadagançylyk barmy? Hani nirde perman barmy prezidentiň? Ya başga bir kanun bar, görkezip bilen oklar. Diýär bir kanun, on ýaly gadagançylyk ýermek bir kanun. Hiç il permanam ýok. Ýok ordan dil bilen görkezme berilýärmişin. On ýaly ýerine ýetirilen, dil bilen ýöne. Perman kabul etmeli, on ýaly düzgün ýerjek bolsaň. Ol ören çynna gaýgadagançylyk ol adamdan bir şäherden beýlek bir şähere gatnawyny kesmek üçin diýen o. Ýa bir kanun kabul etmeli, çynna gaýur kanun. Ýa iň bolmanda prezidentiň golu bilen perman bolmaly. Ne wagtlaýynça şunu ýaly düzgün ýerdiler. Olam ýok, hiç dat ýok. Olamay diýär, tidiňe diýen şu dadyňyz bir kanun ýitdik diýär, olam dogry diýär Murat. Bu näme diýerler? Kamera salýar. Kameraň içinde de uruşdurýarlar. Ýa-na ýene iki tane bir haramzadan erkekler bu. Hakyna tutulan iti. Onu neşe satyp beren haramzadalar var, şolar tutup ertýärler da şu çykjak bolsaň şuň bilen uruş diýip. Uruşdurup soňam 4 ýyl tutukluk möhletini berdiler. Bolýany 4 ýyl ýerde ogurgul oturdy, 4 ýyldan oturdy, bir gün aýagdaýdy. Indi möhlet dolýar, ýene çykaran oklar. Näme üçin? Göde diýär. Göde diýerler. Hadiýa edýäni bilen. Şu geljekde de şular ýaly bir iş etjek bolsaňyz diýär beýleklere. Beýlek emmer aýatlara duýduruş berýär şoň üstünde. Gorkuzmak üçin. Ine size de boljak şudur diýip adamdan gözüniň oduny alýar. Elinden hakyny hukugyny alýar. Ine alýar hakyny hukugyny. Sizin geplemäge de hakyny ýok. Partiýa döretjek diýip çykyş etmäge de hakyny ýok. Bizden
Ferman kabul etmäge de hakyňyz ýok. Biz fermansyz gadagançylyk giýirdijek. Fermansyz biz sizi Aşgabatyň içine goýberjekler. Welayetlerden gelýärmi? Siz ikinji sortly adamlar. Maşynyňyzy holana gaýartyň aňyrýanda. Nirde bir ýerde parkowka tapyň şo taýda parkowa dediňde, ondan şäheriň içine nädip girýän odan giýirir. Siz ikinji sortly adamlar. Siz Türkmenistanyň raýaty bolsaňyzam birinji sortly adamlaryň ýaşaýan ýerine girmäge hakyňyz ýok. Birinji sortly adamlar Aşgabatda ýaşaýarlar. Galan beýlekler ikinji sort, üçüncü sortly gullar. Hani ferman barmy? Hani kanun barmy? Ýokardan görkezme var dil bilen. O dil bilen görkezme berip ony alat girmek bolanok diýsen. Seni basýarlar. Ýa-da çäre görýär. Sen kim diýip. Ine şular ýaly döwletde ýaşaýan. Şular ýaly döwletde ýaşaýan, şolaňa şodatlaňa gurrun etdirmejek bolýan. Ana şo görgülem Murat Düşemefem inni suud etdiler 16 sentýabrda 8 ýyl berdiler. Şol hökümüň suudun höküminiň nusxasyny ýejesine de beren oklar, dogan garyndaşlarına beren oklar. Patma Açylywa diýip hökümet tarapyndan tutulan adwokaty wa bunu goramaly aýal. Onuň bu ýejesinden pul alýar. Döwlet tarapyndan tutulan bol zaten döwletden almaly pul. Bu näme diýär? Hem döwletden alýar, hem ýejesinden pul alýar. O pulun belli bir bölegini berden şol Murat Düşemefem gollugçylary ýermeli boldylar. O görgüle nemelerde de pul ýok, dogan garyndaşlarynda da pul ýok. Ol ýan adwokat goramaly adwokat hiç adam etmeýändir. Hiç adam etmeýändir. Bar eden de näme? Ejesini rýa, ýagny başda maglumat çykdan bunu goýberen oklar, bunu sorok berjek bolýarlar diýip şonda biz ýaýrada uradyk bolýyn. Muradyň ejesini çagyryp ýa-ni şu Fatma Açylywa diýilýän adwokat, jurist näme diýämişin? Ogluňyza diňe ýan eder, ogluňyzy çykarjak bolsaňyz, on ýal gok tudurmaň. Biz çykaryp berek, men çykaryp berýänin ha çykarýarlar, şonyň ogluňyzy men gepim aýdýan adam, ananan gep bana ejeni köşeşdirýär. Soňadan gaýdyp ejeni maglumat hiç kime maglumat bermedi. Hiç kim maglumat amaly bilmedi. Diňe Ruslan Mätiýew, ýa-ni Kytaýdyň ýol başçysy. Ondan kurulny goraýjy ýyleşmek. Ýurdun içinden öýe çeşmelerinden başga çeşmelerden alýar. Alyp ýankyň üstüne açdy. Şoňa suud edilenden. Türme bas ýene täzeden türme basylan. Inni ejesiniň geçiren peredaşy var, ýygynyň ertipdir, egine şeýeltipdir, ýmetertipdir. Onu elinden alýarlar. Şo taýdaky ýanky Abdüşükür türmesiniň nemeleri, resmileri. Ýöne duşuşduran oklar. Toňam geçirdik diýerler. Diňeşin çoň sözünden anmaly. Şo taýyň işgärleriň sözünden anmaly, biram şo Fatma Açylywa diýilýän juristiň sözünden anmaly. Ogluňy saglyk diýär, ogluňy gowy diýär, keýpem gowy diýär. Men gürleşdim diýär. Geçiren nemäň peredaşy adam alypdyr diýär. Ondan hem şu ejes bilen duşduran oklar. Ine torog nirde ýatyr. O taýda näme bolup biler? Murady gynap etmedik zadyny boýuna goýundurlar. Ýa-ni koglanyň gurulun berýän düzgünleri bar, şoň ýaly edip murady bar 3 aýlap gynan bolsalar, ne bütün Tomsun dowamyny hiç ýerip çykarman sakladylar murady. Abdüşükür ertip bol teýdiden getir. Hiç kime görkezden oklar, soňam ine eden günahyny boýuna aldy. Näme hil günah edipdir, ona mejesini aýdan oklar. Şu eden günahy üçin 8 ýyl türme möhletini berdik, 8 ýyl türme tutugluny berdik diýerler. Onu näme edip boýun aldyrypdyrlar? Indi özüňiz pikir edip berin. Indi başga da toğra ýa-da çykýan Murat diýirim ka. Eger Murady görkezip bilmeýän bolsalar, belki olany diýirim diýerler. Ol adwokatyň aýdyp oturan, o türmeň işgärlerini aýdýan adam belki ertekidir. Onu gümmüdene götürüp ýoga diýem. Ayol günah etdi, ol türmeň içinde başga bir bilen uruşdy. Ya näme etdi diýip bara. Ona bir statýa beren bolup, ona görkezden oklar. Suudun hökümine görkezden oklar, günahyna görkezden oklar. Ine şu döwlet minnişi. Şu döwlet mi teň çagaňy ýitirmediýärler. Çagaň näme günah edende maýdan oklar. Suudun hökümine görkezden oklar. Çagaňa görkezden oklar. O sen görmäge hakyň bar, ejedi bolup oturýan, sen dogany bolup oturýan. Görmäge hakyň bar. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň
türme tutsaglaryna degişli, türmelere degişli meseleleri saatlaştırmak, kadarlaştırmak barada kanun var. Men şonu okudum, şu taýda duşuşma hakkı var, jaň etme hakkı var. Kanuna göre hakkı var. Jaň etdiren oklaryň noňa, duşuşdyran oklaryň. Indi soň görüp otursak ýene näme bolup durul? Geçen ýyl 25-nji ýyl däl 24-nji ýylda o Saddam Gulamow diýip bir aktivistimiz var da onam ýygyna atdyrlar. Orsetden akidipdirler. Ine. Ýadyňyzda düşýändir şol oglan. Ol 21-nji ýylda mı näme haram ulyň suratyny şey edip ekranyň öňünde mınjyradyp sen haram uly, sen şuňa münasip diýip, sen hormata münasip däl, sen şunu mınjyradylmaga münasip diýip suratyny ýyrtyp çykyş edipdi, ýadyňyzda düşýän. Soňam başga da köp çykyş etdi. Soň ýüzüni görkezmän çykyş edip gördü, ýüzüni görkezip çykyş edip gördü. Ahyrdan buny Orsetden deport etdiripdirler. Orsetde de deport ediler ýaly bolýar, ýa bu wizasyny uzatmadylar. Wizasy köýdi. Soň ol gaçyp atal galjak bolup şo taýda ýüz tutdy. Soň maňa hatda izolyatordanam jaň etdi. 23-nji ýylyň dekabryna men gürleşdim. Deport edilmeginiň öňü ýany. Taklanyp oturýarka. Menim şonu aýdym, maglumaty ýaýradaýynmy diýdim, sen ýagdaýyň häzir gaterwet seni uro diýerler diýsem ýok diýdim. Men diýdim, maňa diýdi bir adwokat berlediler diýdi. Olam bir satlyk adwokat bolmaly, ýani şu Türkmenistan tarapynyň diýýän zadyny ýerine ýetirýän. Ortadan deport edýän, meýalik Allah'ım razı. Ana deport etdiler ya, edil şo döwürde 23-nji ýylyň dekabrynda. Edil şo döwürde wat dilýär oğlum. Men şonu aýtdym, sen hem diýdim edil meýalik uro düşler, ýa uro diýerler o. Şu maglumaty men ýetireýin diýdim, ol antan hukuklaryny goraýjy, goramalary, toparlary. Wagtydyr olyň diýdim. Ýok agam aýtma, wagtydyrma, maňa şunu ýaly maslahat berdiler. Ümtümlük bilen etsek şu meseleni şöyle bolýar, wagtydyrsak öýüňe ziýan edersiň diýip maňa maslahat berdiler diýe. Şu adwokaty beripdir-de maslahat şoda. Ay şey diýip onuň bara men öýde barada maglumat aldym, ol Türkiýede gidip gelipdir şol aralykda görgüli. Maglumat aldym, vaat etdim, ýöne bermedi. Ondan soňra bitip gitdi. O kakatyna jaň etdim, ol kakatam maňa gyýgyryp, ben tak deport edilmäke kakata ol Türkmenistanyň içinde bir başga eýdek çagaty bilen başga bir ogly bilen bir zatlar bolupdyr. O taýda bir bolmadykda bolan ýaly etjek bolýar, bir gümürtük zatlar bar da. Şo barada maglumat berdi, menem onu anyklaşdyrjak bolup uradym da, durunçak aňyrsyna ýetmeli. Näýli boldy bu waka? O kime para beripdir ondan? Para berip ministre para berip çykjak boldy, ministr para alyp çykarmandyr diýe, ol ministriň adyga wat dilmeýän nur, sapatyga wat dilmeýän nur. Şo datlary men sonra bir uğradım. Olayna ay söýgün başladı kakatam. Ýekaja kömek soradyk senem onam. O men diýdim, ogluňa kömek etjek bolup otyryn şo maglumatyny ýetireýin diýsem, senem ruhsat beren, ogluňa ruhsat beren. A Türkmenistanyň içinde bir zatlar boldy diýen, oňam aňarsyn men deriňe men berip bilemok diýip düşündirjek bolýan, senem söýgün otyryn. Ay şey diýip agdyndan geldi maňa söýüp soňra nemesini kesdi. Ara gatnaşyny kesdi. Soňra Saddamyň ýerde belli dälini. O ýaşylyň özüniň ýerde belli de kakatyň. Kakatam o taýda nelegal ýerde oturyp Orsetde. Şo men maňa söýgün. A şey diýip onuň aradan bir adrak wagt geçdi bolýan. Ha Ruslan Mätifow içeridäki çeşmelerinden alyp durma maglumat. Ana Saddam'a da 8 ýyl türme tutsagyny etdirler. Edil Murat Düşenbe soňky gedek berişler ýa. Buňa näme de basylan belli däl. Bana wara döwlet agdarlyşygyna finansyk ilki men bilen gurulşanda şey diýdi, maňa diýdi Türkmenistanyň ýürüýte aýplama gelipdir Orsetde. Orsetdiň diýe içeri işler ministrligine aýplama gelipdir. Şu ýene döwlet agdarlyşygyna çagyryş etdi. Bir kanun ýagdaýda döwlet agdarlyşygyny amal aşyrmaga çagyryş etdi diýip aýplama geldi. Olam gaty çynnaky näme? Madda, Jinayet kodeksiniň madda. Onu şo boýunça basdylarmy? Başga näme üçin olam belli de, 8 ýyl ýapdyrlar. Ýöne nimi çykarmaýarlar, näme üçin? Sebaýan kuşal Ruslan Mätifow alan maglumatyny görä, bu görgüliň wara. O istraf noýlaň ýa-ni jeda berilýän, düzgün wagtda diýip jeda berilýän ýürüýte izolyator wa adam gyýynalyp taklanýan ýeri bar. Bu näme şo taýdan çykaran oklar eken? Olar ýaly izolyatorda tutsagy maksimum 2 hepde taklap bilýärler. Ondan köp taklamaly adam. Ol adamyň psihikanyň döwýä, taglygyna ziýan etirýär, onu şo şertiň özi.
Bunu bolsa hemişelik diýen ýaly şotadan çykarma saklap oturýar diýer. Şol ýaly maglumat ýetdir. Yani bu diýenler bu oğlan var, o gep alyp galça oğlan, näme ol türmäň işgärlerine diýenler. Türmäň içindäkiler ýanyna gurrun edýänler, şu Türkmenistan'da bolup duran adalatsızlıklar da hakynda öz pikirini gizläp oturan oğlan nädir ol? Gaty dogumly oğlan. Şoň üçin ýa-ni şu gynamalara çydaman iki gedek özüni öz janyna kastetmäge hynançy edipdir diýip içinden maglumat gelýär, gelipdir. Ine Türkmenistan'da 25-nji ine biziň geçen ýyl bize beren zat, şo geçen ýylda. Indi şu zatlar hakynda yerli yerden gurrun edilmese şu zatlaryň öňüni alyp bolarmy? Indi Türkmenistanyň içinde bolýan aktivistlere göwni ýetmeýän ýören adamlar bar. Indi olaň özleri çykyş edip guradylar. Aktivistlere tögünüp beren ana Murat Telekeç diýip bir haramlady. Cemal Saparowa yaranjak bolup bara, o Cemal Saparowyň ýanyna kömekçisini al, tığanly maşyny berip, bürüden pul berip, onuň näme üçin berýär? Öň bir maşynlyga jaýyny aldyrýar. Girewini goýdurup. Men geçen ýepleşikde aýdanlarym. Tuğratına görkezdim o Samsung. Innem ha edip çykyş edýär, ýa-ni prezidente ýüzlenip, ol haramula ýüzlenip, siz kömege däýmeseňiz meňini paltamda aşa degdi, men ýüz tutmadykka organymga almady, prokuraturada ýüzlendim, mehemede ýüzlendim, ay oňa da ýüzlendim, suwda da ýüzlendim, hemme ýerke ýüzlendim. Indi diýär, ýok diýär, onuň şo gurrungyň arasynda da näme diýär? Savvolsana aýdýar. Prezidente de savvolsana aýdýar, kakasyna da haramula da savvolsana aýdýar. Gülýal durmuşymyz wa diýär. Men diýär, nalam ok näme diýär arasynda, soňam nala bolýar. Gülýal durmuşyň wa bolsa, gülýal watanyň wa bolsa, olaram ýokarda kotoran haram maşgalada gülýal syýada alyp barýan bolsa, näme üçin sen şolar ýaly güne düşdüň? Näme üçin sen eliňden jaýyň alnanna? Al, wasalny balnya, o jaý alnypdyr da. Sen otada biýune. Sen näme üçin onuň şo jaý şo ýanky maşynlikden izni alyp bilen gok? Sistemi işlen ok. Sen şo maşynyň onunla tanışy bar. Sen ne tanışy ýok? Ya sen tanışyň, olaň tanışyndan askanrak. Ana sistema näme işleýär? Jeňgiliň kanuny bolşy işleýär. Güýçlü çetenin ki, kimiň arkasynda güýçlirak tanışy bar bolsa, adalet şoň tarapynda bolup çykýar. Madama adalet adam bolsa. Ana Murat Telekeçiň ana gün gözüniň ýaşyny ýannak bilen sepirdiýmeli adam da ýa-ni şonda denýärsiň agary. Toňam şo jaýyny alyp beren diýip başga Cemal Saparowyň ýanyna bir simsinip beren bir başga bir maşynlyk bar eken. Buňa söz berýär, jaýyny alyp beren ýöne şunu ýaly çykdyjak wa diýär. 6 tane maşyny satdyrýar. Maşyny berýär da olaram satyp şoň oň puluna näme bolanypdyr? Cemal Saparowyň gurdurup beren dokmaçylar medeniýet merkezi bir zadyny bolan ýa-ni. Cemal Saparowyň öýde döwletden pul alyp oturandyr, şonu gurmak üçin. O pula giderdir ýa. Indi pul indi bir ýerden pul tapmala bir zat gurmak üçin. Onuň ýanky ýaly şular ýaly bir samsyklan guluguna minýärler, kömekçisi bilen maşyny satdyrýar, bir giden pulny berdirýär-de, saňa kömek eder, sen gorarsyň, ýalan söýläp, ana şey diýem pida diýär. Innem gepini hiç ýetirip bilmeýän bar, halit paltas taşa degende TikTok'a çykyp otur, bağışlaň, arkadaly serdarym, bağışlaň, serdar ýanky arkadagym, meni mejbur etdiler, men şeýdip ýüzlenmesem bolanok diýip ödem aktivistlere tögünüp ber. Her iki gepiniň birem öňler ýan ýakyna şeň aktivistlere tögünüp. Aktivistler näme hakyndan çykyş edýär? O sen ýaly samtyklan derdin bolap çykyş edýär. Şu sistema işleyen o koşu çürügünni döwlet olup döwlete meňzeşler, hökümete meňzeşler. Alanalyk diňe ýokardakylar ýaşaýar. Bir sähelçe bir topor şo ýokardakylaryň sırkynlysyny ýalap oturanlar ýaşaýar bir. Şolaň sırtyny ýalap oturanlar ýaşap bilýär. Cemal Saparow ýaly hemem şoň sırtyny ýalayanlar. Beýlekler ýaşap bilen ok. Huda takdyr üstüňden düşdi, işiň gaýdy sen telekeçi bol. Yani ya emellar bol. Düşdüm şolaň üstün biri ýokardakylaryň biri üstünden gutardy. Kanun işlän ok. Ana ýene bir gyýdym da Hazar şäherinden çykyş edip görgüli. Derdem däl ho bir edenetdilige şaýat bolupdyr. Görensiňizler TikTok'da çykyş edýär bir görgü, bir ogadan jogy. Hazar şäherinden, ýani çeleken, ýonky çeleken ady.
Bir haramzada gelip içkili gelip iki tane oğlanı maşina kaktırıyor. Maşina kaktıran bilenem çeklen ben maşinadan çıkıp vuruşup başlaya yankını vurup başlaya yolun kırasında oturan iki tane oğlanı. Lema bir davat var ki. Bugüydem şoňa şaýat bolup araly ya bular. Soň ýa-ni urlan oglan şo maşin kaktyrlan oglan we ejir şeken oglan o gapyrgasy bolupdy. Şonu basýarlar, türmäge basýarlar o ýanyna kim o dostam çok taýda gidýämi näme. Indi bu görgülügi şo biýgün adam basyldy diýip bara ol. Näme Balkan awada gatnap görünýär. Şaýat hökmünde şolun günäsiniň ýokdugyny aýdýan bolýan niýe? Onda da dinlenen ok diýe. Menem şaýatlaryň biri başga da bir giden şaýatlar bar diýe. Olardan gol toplapdyr ýa-ni görgülügi. Şu zatlary niýe? Ýa-ni oturan bir günälerini niýe sagır? Bu garnaşam diýel. Menem oňa sag bolsun ýazdym arada. TikTok'da. Oňam bolsa bar aşagyny tesir ýadan bir giden haramzadalar bar, haýwanlar. Bir giden erkekler o. Şoňa Sawursun jigim, sawursun dogunum, sen şey dip börökenin diýmeň ýerine. Dodogyna atdakyp gotyýarlar birazjyk dodogyna. Näme dipdirmi, çiğşeripdirmi, näme bilen. Latex bilen edýärler operasiýa. Ödi şoň. Kirpigini atdakyp gotyýarlar. Dodogyna atdakyp gotyýarlar. Sen kim o, näme o, sapatyň dedi do, eýle beýle. Şolatlara kynda gurrun edýärler. Sawursun aýtmaň ýer. Özlere erkek bolup bara şol gysça iş eden oklar da şular ýaly meselede iň bolmanda agyrlaryny ýumup otursa da boljak bolýan şo taýda da şoňa şylta gatyp menim o gyzy köşeşdirdim o goýam düşündirjek bolýan olara o men dodum bilen näme işiň bar ile beýle dip menim olara gümüne gitsin diýdim olara boş ber diýdim inferme diýdim olara aýaňa gelmişin palçykça da görme diýdim olar şonça da ýok diýdim satanlaryň arasynda bir zat sallap öldürne erkek diýe yine de dodogyna atdakjak yine dakjak sawursun aýtjak däl şol jigim dogunum şun ýaly sowaby iş edip ýörekenim tügeleme o biýgün adamlar halas etjek bolup bir giden işden galyp ada özüňe riske goýup bunu özüne de bir zat etmekler mümkin beýdip berse nädir bir jenaýat kodeksini ýelmäp özüne türmäge asmaklar mümkin. Şoňa seretmeden şo görgüli bar, şo biýgün adamlar türmeden çykarjak bolup gatnap berýär. Awa. Şunu ýaly adamlar köpelse, şu adam öňüni alyp bolýar, şu eden etdiler. 6 milyon adamyň içinden ol bir gyýda etmeli, onu. Ya Murat Düşenfi ýaly ýene bir ýeka jowlan etmeli, bu zatlary. Yerli yerden edilse bar, şu adam öňüni alyp bolýar. Ýene diýmek köpçilik, şoňa gözüýüm ýamy. Diňe gözüýüm mogam beýle sedim köpüýüňiz asmanymy darassa, näme sırtymy darassa, sırtyň arasynda däl. Asmanyň arasynda däl. Asmanyňdan jellatlaň ganyň dökün ganyň ýese gelip duraw sen howaňdan. Şu ýokurda oturan, hem aşakdaky duran haram jellatlar bar adam ganyny suwsan. Şolaň dökün ganyň ýese gelip dursan tutuş howaňdan. Näde onuň sen ýurdun howasyna arasynda diýilýär. Köpçüliklerin yerli yerden sesiniz çıkarmadan işlet ütden ok. Ol nurin ya ol talibin aýdyşy ýaly çykyň ey. Plan ýerk çykyň plan häkimdiň göňüne çykyň diýmek bilen mesele çözülen ok. Çykylmajagyň görünüp dur halkyň gözüniň odu alynan. Şoň üçin ýörep bar bir ýerde eliňe plakat alyp gaýyrmaklykdan öňür tetmeli bir giden işler bar. Ondan has öňe edilmeli, has möhüm iş bar. O näme? Gürlemek derecesinden başlamak. Ol üýşüp çykmak meselesi ol soňky derejede aksa. Ol üýşüp çykylandan soň ol ýyla gaýdylmaly, çykyş bolmaly ol. Çykdymy halyk? Ya almaly ya ölmeli bilen görnüşde çykmaly. O ben şondan bolup çykan bolup ýyla gaýdan bolup beýdip sen mesele çözüp bolýan bolan okmany görüp oturda. Görüp oturda adamlar ýöne tehajek sesin çıkaran üçin gömgüdene gidir. Şoň üçin näme etmeli? Köpçülik bolup yerli yerden gürlemeli, gürläp başlamaly, derdiň aýtmaly. Sen aktivistam bolma, aktivistiň ýanyna da oturma. Ýöne yerli yerden
derdin ait. Derdin var yani sen talip mi, student mi? Sana pul geçirilen ok mu, geçirip bilen ok mu inan ata? Şoň gurrun net, yerli yerden gurrun net. Sana aktivist deyip bilmedi alet. Men aktivist değerli. Yöne men şunu yal derdim madi. Şo derdim şuna men derdin yani. Aktivistler gümüne gitsin gerek bolsa. Yöne men şu mesele, men şu derdimi çölüp berindi. Hemmeňiziň derdiniz var. Yurdun içinde iş tapman, eklenip bilmeyen, dine bäherler gaýdýan dokumentsiz etýär. Şu taýda dokumentçikler aýdýar arada bir gadak gyzmy näme? Şu taýda Polşada kömek edýän. Türkmenlere kömek edýän, onu diýä kömek eder ýaly bolmady diýä, bular diýä kanun tarapyna seredýän, bulan maksady gelmek, soň galmak. Bizim diýä getirmäge kömek edýär olar, soňam diýä kanundan çykman, şu widaňy soň uzaltmak üçin şeýitmeli bir ýolun haly berýär. Ola bular diye bir ama düzgün yerine getirecek bolana bulan baralada gelip düşmek son dokument gümüne gitsin vize dokumuna gitsin iş taparsip tümsünüp görgüllerem diye ol adamın etmeyen işlerini etip veriyorlar. Dokumentler bu torya diye da vizeler. Bizim de bunları düşündürecek bolýar ya onun şu kanuni yolları var. Siz dokumenti düzüdüğüm galyp bilýäňiz. Birazcık çıktı jetmeli, birazcık algamaly, eýtmeli, beýtmeli ya. Şo neden ok diye. Bizim düşündürüp bilem ok diýip. Kazakstan'da bir gyýyl hoş taýda işläp berýän dokumentlere kömek edip. Indi men niye Türkmen ýyltajamen ne elimiz mindi diye. Gelibem diýär o taýda wizasy gutorýa, bolýan o Germaniýa gidip ber, o taýda gaçkak ýagdaýda işläp ber. O beýdip kötenip bermeýän dokument düzedip bolýar diýip şoň uğruny salgy berjek bolýar. Diňlän oklar. Ama Türkmeniň bar düşünjesiniň ýetişi bir çykyp bilen bolýar onuň dokumente gümüne gitsin. Düdedip bolýan ýol, maňa gerek däl. Tä tutup deparda diýen şäler. Näil zähmet, näil gulçuluk zähmeden bolsa, näil kynçylyk, amma men şoň çek diýip şey diýip berler. Kanun tarapyna da seredýän oklar. Bolýanda da boldurjak, amma olan oklar iň bir kynçylykly ýoluna seredýär. Men aýdýan aýyn köpleşikden diýen. Türkmen diýen şeýle bir millet eken diýen, bizim Türkmen milletimiz. Bular kynçylygy çözmekligiň pikirine den oklarda kynçylyga uygunlaşmagyň pikirine diýer. Aýdýan şular çöreksiz goýsa da, şu ýokarda oturan aramzadalar diýenler şular çöreksiz uňsuz goýsa da, indi biz çöreksiz näme diýip eklenip bilerkak, nämeden çörek, gumdan çörek ýasap bolýarmyka? Ya ösümliklerden bir zatdan bir üwäp zat edip çörek pişirip bolýarmyka? Gelin şoň uğruny gözläýän ki bular bar, şol uğur goýunça gitjek. Bular ýere girip, gurçuk ýaly bir ýere girip gitjek bular da. Ölüp bitip gitjek ýöne şu emeli döredilýän kynçylygyňam ýüňüni aljak bolup teslerini çykarjak diýär. Özlerim şu köp zat emeli döredilýär. Köp kynçylyklar. Ýurtdan çykmak meselesinde kynçylyklar hem emeli, dokumentsiz simsünüp berler, şu zatlar hem emeli edilýär. İşsizlik emelleri ödülüyor. Pul geçirilen ok emelleri ödülüyor. Hemme de hökümette şu taýda oturan adamlar tarapyndan emelleri ödülüyor. Dollaryň iki kursy var. Kimin sırtı var bolsa, tanşy var bolsa, dollar döwlet bahasyndan alýarlar, ardanjak narhdan gidip suwda edýärler. Getirýän harytlara möýlerini ardan düşýär we dollar alýarlar. Arkan ýokmy, tanşyň ýokmy? Ýani telekeçilik etjekmi? Gitti ana garabadar narhı bilen al. 20 manattan, 22 manattan al. Olam sana gymmat düşýän barıp 10 çomukdarda pul telep alınan dollara gidip sen harydy alyp gelip sen onuň öweden dollar doljak bolsaň gymmat satmaly. Sen konkurentin ardanjak satyp otyrýar şo bir harydy. Tewa oň arkasy wa, tewa ol dollary 3,5 manattan alýar. Şumun adalet, şunu ýaly bolmanym döwlet. Emma goňşy ýurtda bir kursa, Özbegistana çyk, bir kursa, dollar. Kazakstana çyk, bir kursa. Kırgızstana çyk, bir kursa. Hemme kişinden prezidentiň ogly bolsaňam şo kursdan almaly hem. Garama ýok ýöne bir işgär bir telekeçi bolsaňam şo kursdan almaly hiç tapawut adamlaryň arasynda aramçylyk ýok ony. Emma Türkmenistanda bar. Birinji sortly adam, ikinji sortly, üçünji sortly adam şoň ýaly düşünje bar. Şonam ýokarkylar döredi otyr. Ana musulmanlar, nirde siz adalatyň tarapyny tutup çykyş etmeli. Nirde sesiňizi çykaryp biljek ekeniňiz. Şun ýaly bir giden meseleler bar. Asydam gelip ýa täze elbelleden güne, az şaňdaşynda aýlandan güne. Ýöňden başarsaňyzam
Arabanın medeniyetini getirecek, Arapça giyinecek, ayarlanıdı, burkan aslına takacak, nikabın aslına salacak, gülliyalı ayarlanmadan, kıyıllanmadan, Türkmen giyimleri vaka olary zıngcak diýile dangdyrjak. Aydym saat ettirjek däl, sungoto ýol berjek däl. Bulam soňunda näme bar ya? Aşol görülip eşdilmedik görnüşdäki diktatura bar ya bulam soňunda. Ana, sen aslamyň ettirjek zady. Aslam hakynda da gürlemedi ya. Diýäňiz bir gideni. Gürlemesen ýerip barjagyna mana meni aýdyp otyr. Entek bir ýöne bäärkä zatlar meni aýdýan andi geljekde şu arada gepleşik etmesek bolana gün. Giňişlerini gepleşik etmek. Gurrun men gaty köp zatdan gurrun etjekdim men adamlar bar ende geljekdi şu öňdäki ýyl arada bäärleriniň äjitmäjitleri mana häzir welilik satyp ýanky etmeli pessemleri bar da bar indi şunýaly bolmaly şunýaly ýakyn geljekde adamlaryň başyna indi şunýaly latlar gelmeli diýip planlaşdyryp otyrlar. Ona mana Britaniýada çykýan Economist jurnaly bar men öňüm görkezdim bir näçe sany. Ana şonda bu pessemleri hakynda da açyk ana gurrun edip otyrlar şunýaly lat edilmeli ýakyn geljekde bunday lat edilmeli. O zatlar hakynda da men gurrun etjekdim. Ýöne Türkmenistanyň öz içindäki ýagdaý bilen baglanşyly gurrun ödemeýän bir sagatdan geçip gitdi dary. Şoň üçin o barada men aýratyn gepleşik ederim. Sebäbi bärdäki ýaşitmäjitler bar, biziň haramzadalarymyza ogonlarlyk edip oturanlar da bärdi. Näme üçin ogon olara da atýan? Adam ýitirip otyrlar ana. Adam öldürip otyrlar. Ogon hasabat soran bolýar, olarym şolan göwün düşündiýen bolýar, ýok biz öldüremiz ana diýär. Öýde diýär, derman içip durýan, öýde kasset. Bolýar diýär. Ogon ayak diýýän da şu taýda Birleşen Milletler Guramagy. Ýok, bolýar, eger şu aýdýanyňyz şunu bolsa, bolýar. Biz garaşsyz komissiýa döredeli Türkmenistany iý bereli, deriňe göçüreli. Şeý diýip tutmalylar. Şeý diýip tutmaly. Onam talep edene ýok, ona da ýöne bir aýtdym bolýar, hasap berdimi belli. Bolýar, şeý diýip bir nemejik goýar ýaly. Tiçgejik goýup, meselem şöyle o dinlenşip geçirli. Her kim öz yerine öz nemejigini hakçagalyny ödemek üçin göz üçin bir zatlar oýun oýnaýarlar. Şoň üçin hem şunýaly edenlikler bolup dur. Sebäbi halkyň öde ana gara beri bilen. Güýçli halkara guramalarym edibiläjek guramalarym bular bilen şunýaly perde aňyrtynda basyrystyr oýunlara ýeripdirler, öz aralaryna bir lalaşyga gelipdirler. Öz ara bähbitler bar onlar. Olaram bir şart diýenek. Ýurdun içinden Aşgabatda onuň ofisi bar. O besiye guramasy diýen guramaňa ofisi bar. Ýewro Saýudyň ýewro indi bärdäki Ýewropa Birleşigini bölgeden ýurtlaryň ilçehanalary bar. Olaryň görüp otyr, synap otyr. Adamlar ýitirimli edilmeginen görüp otyrlar ana. Farhatdan başlap soňana ola Maksat Baýmuradow ýitdi. Rewşen Galyjew ýitdi. Maksat ana Mälik Allamuradow türmede diýerler, näme-de oňa jenaýat nimesini berdiler, belli däl, türmede ýagdaý nähili belli däl. Ana soňuna Alşyr bilen ana Abdulla gitdi, ýitirim edildi, nirledigi belli däl. Diýirim ölümli, haýsy ýurtda ýitirim edildi belli däl. Ani ýurdun içinde oturan halkara guramalar näme üçin kesin çykaran? Aýdyllyk ýetirlik duruşalara. Hemme maglumat ellerinde bar. Demek näme bulardan arka ýok. Näme üçin arka ýok? Sebäbi bärdäkileň öýleriniň hem sarty arasynda gaty äjitmäjit zatlar otýar. Bärdäk ýurtlar dolanýarlar we guramalar dolanýar. Gaty terwet korrupsiýa içinde birinciden, ikinciden hem öz ýurtlaryny häzir dogda tarap alyp bar, ýani alyk syýasat alyp barýarlar. Näme diýerler? Aýag aldygyna ýan kaýdyşymy diýýärler. Radikal musulmanlardan dolar otyrlar. Daýeşiňem şu taýda seň Wahhabistleňem şu taýda gelip otyr, kapylarym açyk. Germaniýam, Fransiýam, Britaniýam ýöne üýşürip gidip otyrlar şolar. Bir tarapdan. Ikinji tarapdan öz ykdysadyetlerini urup otyrlar. Fermer hoçalyklarynyň işlerini häzir ýapmak üçin şolaryň şertlerini kynlaşdyryp otyrlar. Ana Germaniýada inni odal mundan odal 10 miňlerçe mal saklamalan bolsa inni 1500'den artık goýun saklatdyran okdy. Hani tanışlamyň bir aýda otyr, şo taýda fermer hoçalygy bilen meşgul.
1500 tane goýunam seni ekranok diýär. Ondan köp taklamadan bolanok diýär. Onam näme üçin şonu ýaly kanun ýyry diýerler? Açlyk öğretmek üçin. Gaççylyk, et, süýt, meske, şu zatlar gataltmak üçin önümlerini. Oranın bakalar galyp gidip otur. Ana gaz yok la, nämämiz yok, gorsydyň gazyny biz partladyk, gelmedi ýaly etdik, innem gazyň bakasyny galdyrmasak bolanok diýip o bakana bilen özleri partlaýa. Gaz turba prowodyny gaz gelmedi ýaly. Özlerim soň bakalaryny uçurýar, asmana uçurýar. Onu önüme öndürýän zawod fabriklara da ýangıjyň bakasy, gazyň ýa neftiň bakasy gymmat bolsa, olar öz öndürýän önümlerini gymmatlatmaly bolýar. O gymmatçylygym ýene de halkyň kisesine urýar. Salgytlary artdyryp oturýarlar. Önümçilik ýadyr bäde kynlaşan üçin ene soňky 2 ýylyň dowamyna Germaniýadan giden kampaniýanyň saňy ýok, Amerika goçup oturýarlar. Trump gelen soň Trump birazjyk ýagdaýlaryny ýeňilleşdirýär, salgytlary azaltdy. Ýugurdyň içinde önüme öndürsäň salgydyň azaldy. Daşary ýurtdan barýan önümlere salynýan salgydan ýörüýtik arttırdı, ýokarlandyrdy Trump. Ýörüýte diýär. Näme üçin? Sebäbi şol önümçilik Amerikan göz içinde gelip işler ýaly edýär. Ol öz halkynyň aladasyny edýär. Bärdäkiler Ýewropany çökerip oturýar. Näme üçin edilýär? Ene men şu zatlar hakynda gurrun etjek bolum baradarak, şol ekonomist jurnalynyň amine soňky sanlarynyň geljek ýylky boljak zatlaryň prognozy berilip oturýar. Şunýaly edilmeli, şunýaly bolmaly ýa. Öwet etjek pessemlerini aýdyp oturýarlar. Ýani doguda tarap alyp barmaly, tütüş ýer şaryny plany biçip oturýarlar, onam duýduryp oturýarlar. Ana on gurrunly bidene ýakyn geljekde indi kepleşikleň birinde men aýratyn edem, bu gaty uly tema. Ýani bu äjitmäjikleň etsen ma. Olatlary gelse, olatlarym getirjek olar. Adamlaryň işi gaýdy, diňe Ýewropanyň. Onun için takdirde Avrupa'daki kadar görüp oturan zatlaryňyz, on tegol wagtlança zadol. Ýakyn geljekde siziňe bu görüp oturan zadyňyz ol utorýar. Şoňa tarap öýler alyp barýar. Oňa maňartynda ullukan plan bar. O zatlar barada biz aýratyn görünýär. Şoň şuýyny şu günlükçe şu zatlary bilen jemläli Türk esasy Türkmenistan bilen baglanyşykly meselelerini töweregine aýlanyp, sizem öz pikiriňizi ýadyň islam dinini barada ýa kaýdylan zatlarda da mertebe degmeň. Özüňiziň pikiriňiz bar bolsa, şo barada nukta nazaryňyz bar bolsa şonu beýan edin. Adamyň mertebesine degmeň beýan edin. Kur'anyň bilýän bu bir zat. Mysal getirin aýatyny getirin. Hadisen bilýän aýatyny getirin. Näme ýalňyş aýdylýan bolsa, aýdyň şonu. Subutnama bilen, delil bilen subut edip aýdyň, gurrun edin. Bolýarmy? Näme de alalaşýan bolsaňyz öz pikiriňizden goşarýarladyňyz bolsa, onam goşuňda ýadyň. Meňle alalaşýanlaram bardyr, oňa da meňe hiç şübhem ýok. Ýöne näme de alalaşýan hem sizden näil maglumatda, ha şoň üstüne goşarýar, meň aýdandan üstüne goşarýar. Onam ýadyň. Gelin pikir alşaly. Men şu zatlary pikir alşmak üçin aýdyp oturýan. Biraz adamlaryň beýni bir güýçlere, giňişlere işler ýaly, şoňa terk bermek üçin aýdyp oturýan. Birini kemsetmek üçin, biriniň dinini kemsetip şonu lezzet almak üçin. Hakyky huwa tigrim beýan edip oturýan. Aban ýani hu birazajyk gözüm bile görüp durkam düşündirjek bolýar. Ýani hyýal misallar bilen. Borun adamlar täzeýlärne geldine 1-nji ýanwarda oturýar, o äjitmäjitleň planyna garamazdan ýaşy niýetde bolaryn. Sebäbi köpüň sesi diýär, ýylyň sesi siliň sesi diýär, ýylyň güýji diýär. Köpüň hem arzu dileginiň hem almajak zady ýok. Ol bir uly energiýa, köpçilik bolup gogluga tarap umyd edilse, gogu işler sanarsa, hoş niyetli adamlaryň sanarsa, hem edilýän sowaby işler, bir adam kärçilikli işler sanarsa, kollektiw bilen energiýa üýtýär. Ondan sen äjitmäjitde dejjalyň gelýär, sen dejjalyň hem öňüni köpçilikliň tagallarlar bilen, hoş niyetli tagallarlar bilen, ansamperwerlikli işler bilen, ansaply adamdan hoş niyetli dilekleri bilen, şolaň etjek işler alyp bolýar. Geliversin dejjal. Dejjal diýilýän zadyň özüm dine dugulanyp gelýär. Diniň üstü bilen gelmeýär.
Oňam gurrungyny ýakyn wagtlary edersin, nähil görnüşde Dejjalyň ýem alamatlar peýda bolup ber. Dejjalyň gullary kimler? Olar nähil hyzmat görkezýär? Ol geljek Dejjaly. Oňam gurrun nedir? Siz pikir etmeň ol dini zatdan biziň habarymyz ýokdur diýip. Men bütün ömrüm şu dini meseleleri öwrenmekle başlandy bir tarapdan. Bir tarapdan siýasat, ýöne siýasat bilen diniň arasynda tapawut ýokdur adamda. Tapawut ýokdur adam. Ol diňe daşky ýallyr ýyldyr bilen tapawut bolýar. Diniň içinde de siýasat, siýasatyň içinde de din bar. İkisi bir-biri bilen erş argaç bolup baglanşykly da. Baatlaram diňe ýöne İslam dinini öwrenmek bilen çäklenmedik bilen. Hristiýançylygyna öwrendik, Ýehudilygyna öwrendik, Buddizmden öwrendik, Hinduizmden öwrendik. Näme üçin öwrenýär? Dünýä akyl ýetirmek üçin. Birazajyk adamlar näil kanunçylygyň içinde ýaşap ber. Adamlaryň üstünden näil manipulasiýa edilýär. Şol meselede din nähil ulanylýar. Nädip siýasat diniň içine girýär, nädip din siýasatyň içine girýär. Şu inşaatlary öwrenmeseň, ödem gaty üns bilen öwrenmeseň, hem ödüň ondan akymyň içine düşüp nirki diýany ödüňem bilmeýän galýar. Alyp gidýär şu dakda. Hem üstünden oyun oýnaýanyň manipulasiýasyna aňsaklyk bilen düşýär. Sen näçe sada bolsaň, sen näçe türkana bolsaň, sen näçe nadan bolsaň, sen näçe düşünjesiz, bilimsiz bolsaň, düşünjäňem şolar ýaljak dar bolsa, seni islenlik adam, islenlik güç, islenlik molla, islenlik siýasatçy barmagynyň daşyna aýnap, oýnap islenlik zadyny ýetdirip bilýär. Edir oýunjy oýnan. Şoň üçin bize sowgat gerek. Hemme taraplaryň sowgat gerek. Din arada da, felsefe arada da, siýasat arada da sowgat gerek. Şo sowgatsyz bir dünýä düşünüp bilemdik. Adamlar jemgyýetiň kanunçylygyna da düşünüp bilemdik. Adamlaryň üstünden oýnalýan oýunlaryň düzgünlerinde de düşünüp bilemdik, oýunlaryň oýunçylaryna da düşünüp bilemdik. Ödümüziň nähil ağırlygy sanylýanymyza da düşünüp bilemdik. Ömrümüziň manasyna düşünüp bilemdik. Näme üçin ýaşalýan? Nirden gelip nirik bar ýa. Şu zatlaryň içine girip birazajyk üns bilen öwrenseň, diňe bir şu dünýäň kanunlaryna, o dünýäň kanunlaryna düşünüp bolýar. Oňa da ýetersin tek adamlar. Oňa da ýeter. O zatlarym öwrenilip berilen temalaryň biri. Oran adamlar ýad etmeýin. O ýan kaýşym ýaly täzeýliň birinji güni ýaşy dilekde bolalyň. Ýurdumyzda awadançylyk diläliň. Adalatsyzlyga biperway bolmalyň, perwaly bolalyň. Birazajyk diňe ödümüziň aladamy etmeýän bir kesekliňem derdin şeliň. Birazajyk ýetime kömegimiz degirjek bolalyň, ejir çekýän fukaralara ýardamyzy degirjek bolalyň. Ertir günümüziň aladasyny edeliň. Hem milletiň, hem halkyň, hem döwletiň hem ertir günüň aladasyny şu günden etmeliligine düşünýäliň. Şol urda birazajyk her kim öz başardygyndan şoňa goşandyny, goşşok bolsun, şonu etjek bolalyň. Men öz tarapymdan söz bilen, dil bilen şu zatlara ýardam edebilsem, men şonu ullokan ödüme sowap bilýän şonu. Hudaý tagalaň öňünde, öz wyjdanyň öňünde, öz halkymyzyň, döwletimiziň öňünde. Söz bilenem bolsa. Näme iş etdiňiz o, näme iş itirdin o? Şolam iş söz bilen etmekliň ödem, iş. Adamlaryň derdini gowlamaklyk, meseleni gowlap, şu zatlary şey dip aňyrda oturan haramzadalara ýetirjek bolup, şolara ýetirilýär şu zatlar. Eşittirjek bolup, şu zatlary etmekliň ödem ullokan iş. Agdarlyşyk diýilýän zat, öwürlüşik diýilýän zat soň gelýär, ilki aňda bolup geçmeli bu öwürlüşikler. Her bir adamyň aňyna ilki ullokan öwürlüşik geçmeli. Soň ondan fiziki dünýäň kanunyna göre ondan maddi derejeye geçip bilýär. Ondan soň ilki aňyň derejesinde bolmasa öwürlüşik, maddi derejede öwürlüşik hiç açan bolmaýar. Bir diktatyryň gideni bilen ýerine täze diktator gelýär. Diktator gelmejek bolsa da ondan ýasalýar. Onam kim ýasaýar? Aň ýasaýar. Halkyň guňlugy ýasaýar, halkyň nadanlygy ýasaýar şu diktaturan. Kollektiwleýin aň ýasaýar şu. Şoň üçin kollektiwleýin aň derejesinde öwürlüşik bolmasa,
maddi derecede öwürlüşik bolanok adamlar yokluktan bar edipdir diýilýär Allah Teala, Hudaý Teala. Şonda da ilki aň derejesinde bolup geçýär. Şo elemi ýatamaklyk planam aň derejesinde bolup ondan maddilaşýar. Ruhy energiýa aňardynda ruhyň aňardynda aň ýatyr. Elim derejesinde alınanlar. Edir şolar ýaly maddi dünýäde ýaşap berkagam ilki bir zadyň öwrüşüň bolmagy üçin maddilaşmak üçin aňyň derejesinde şol öwrülüşige taýýar düşünce emele gelmeli. Kollektiwleň ýagdaýda. Ondan ol maddi da geçýär. Energiýaň şo energiýaň öýde ondan maddilaşy bolýar. Ýöne bizde şo aňyň derejesinde edilmeli bir birden işler ýatyr, şolatlar edilen. Oňa da goşunt goşmaly. Biziň şo intellektuallarymyz diýýänler garada tomaşa edip otursa, ol iş aňyň derejesinde de bolanokda. Olam köpçülikleýin edilmeli. Şonu etmeli adamlaryň öýleri garada durup tomaşa üçin roluny oturýarlar. Ingowy ýagdaýda. Erwet ýagdaýynda ýa-da agzyn türkýärler. Pitçiň atýarlar. İşine böwet boljak, sen gürletjek däler aýta. At takarlar. Onyňa munyň. Şoň üçin bolanokdan. Ardy bilen bolanok adam. Dünýä garaşymyz giýenmese, aňymyzyň derejesinde düýpli öwrüşik bolmasa. Hemme taraplay. Siyasi meselede de, din meselesinde de. İnsan hukuklary meselesinde de, hak hukuk meselesinde de. Kanunçuluk meselesinde de. Bir giden zatlara düşünüp, bir giden öwrüşikler bolmasa, tutuşlaýyn halkyň derejesinde. Ya da ýütmeýär. Bir adamy der ýerine ýene şolar ýal haramzada geler. Hatta gowy adam gelse de şondan haramzadany halkyň özi ýasar. Ýasapdym, häzirem ýasap otýar. Geljekde de şo aň derejesinde öwrüşik bolmasa ýene de ýasalar. Düşündirilýärmi adamlar? Birazajyk. Boranna ýaşy niýetleň hasyl bolýan ýyly bolsun. Ýaşy dilegde bolun. Döwletimizem geljekde näme awadançylyk görsün. Inferktingläriniz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanış bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy uğrundaky işe sizem ýardam edin.